aşık sana, gönlüm aşık sana, gönlüm aşık sana, aşık avadım. Aşkabat aşık avadım, ey ama yadım sınadım. Aşkabat sen aydın tadım, aşkabat, aşkabat, aşkabat aşık avadım, ey ama yadım sınadım. Sen benim yürek kovadım, aşkabat, aşkabat. Görsene, binalary türkmen ruhu kimin belentde, selenläp duran nurana şäherimiz halkymyzyň ihlasy bilen hasta görplenýär. Su çuldurumlaryny diýsene, joşgunly ýüreklerdey begenjinden bökjekleşen düýmelerini çar tarabas etjärler. Käteler bu gözelligi näme bilen deňeşdirjeňi bilmeýän. Aşgabat bahara meňdeş diýesiň gelýär. Sebäbi bahar tebigatyň ýaşlygy. Aşgabatda hem bahar gülleri ýaly, hem medat ýaş, awadan ter tereň. Baglar, güller hakda söz ýok. Gurulýan deshalar, ýaşaýyş jaýlary täp-täze keşfi bilen şadlyga şärik edýär. Aşgabatyň aýdyň gijeleri, seýilgählerdäki şowkun, adamlaryň ruhu belentligi, bular şäherimiziň joşgunlygyny artdyryp, göwnlere alham etjilýär. Doğan ay kimin dünya şöhret taşıptı. Qaraşdyk bu halkyma gödellügün neçip dur. Täze doğan ay kimin dünya şöhret taşıptır. Bir tarafı vatanma gödellügün neçip dur. Tarifimi söz bilin, kendi şirin sağlim. Ayla benim jakana, yakınlığa bilin. Tarifimi söz bilin, kimde şirin saz bilin. Ayla benim jakana, yakınlığa bilin. Aşkabada şanlarım, gödellüğüme bir koşar. Aşkabada şanlarımda, kalbim yüreğim coşar. Aşkabada şanlarım, gödellüğüme bir koşar. Aşkabada şanlarımda, kalbim yüreğim coşar. Şäheriň gözelligi, aklygy, päkligi, göýe alhamatynyň toýnaklarynyň sesi bolup eşdilýär-de nämedir bir zatlar döretmäge terýär. Gözel şäherde şeýle günler görmäge, özüňi bagtly duýmaga sebäp juda kän. Esasy onu görmegi hemde ýüregiň bilen duýmagy başarmak gerek. Ana şonda Aşgabatyň gözelligi hasda artyp, wagtyny sözlemäge sözler agdyklyk edýär. Sebäbi Aşgabat şäherimiz hakynda aýtmaga bir däl, müňlerçe söz bar. Ardular sen şanyňa, gül seçilsin ýadyňa. Ak bahtym sen, Aşgabat. Ýakma sen dünýäniň, aýdymy jahanyň, söýgüniň şäheri, geljigi watanyň. Asuda wadan Aşgabat, güllerden owadan jan Aşgabat. Asuda wadan Aşgabat, güllerden owadan jan Nur şäheri Aşgabat. Garagumyň gyzgyn däneleriniň köpet dağın salkyn demine baglanýan ýerinde ýaşaýyş dogulýar. Bu gapma garşylyklaryň sazlaşýan ülkesi
Yetügün şöhlüsü hem jülgöleriň jomart saýasy, sehralaryň müň ýyllyk midemet asudalygy we häzirki zaman paýtagtyň janly depgini. Bu ýerde asman aýdyň, howa taryhyň müşk anwaryna dolan. Beýik sivilizasiýalaryň ädim ösüşleri eni topragyň hakydasyna helidem ýaşaýar. Ilkinji diwarlaryň döremedinden öň dagyň etegine asyrlaryň pähmini goýnunda saklan gadymy owalar güllä ösüpdir. Parfenosoyu ägirt imperiýanyň sallanşagy müň ýyllyklaryň çuňluklaryndan wagtyň mirasy hakynda ýatladyp nesillere baky söýgü bilen makýar. 1881-nji ýylda dünýäniň kartasynda durmuşyň özüni kybapdyş täze bir at peýda boldy. Aşgabat, söýgü şäheri. Ilkinji berkitmeler gyýytka wagtyň içinde ýaşyl bagy we sanlygy urildi. Ýatlaryň boýunna ilkinji kerpiç şaýlar we saýaly seýilgäkler kemale gelip, geljekki megapolisiň düýbini tutdy. Şäher tebiği synaglary ýeňip geçip barha ösdi. Palçykdan gurulan diwarlaryň gornuny belin köşkleri ýeledi. Şuňky Aşgabat ak mermeriň we altyn gümmedleriň saýlaşygydyr. Ol dünýäde iň köp ak mermerli binalaryň şäheri höküminde Guinness'in rekordlar kitabyna girdildi. We türkmen güneşiniň saýasyna zemine parahaçylyk nuruny satýar. Aşgabatyň dünýäni haýran edýän täsinlikleri diýsen köp. Şuňky Aşgabat ata watanymyzyň ussat binagärleri, Türkmenistanyň at gadanyň arkitektorlary, alim arkadağymyzyň paýhasyndan, arkadagly gahrman serdarymyzyň ihlasyndan dören gözelligiň, tämirligiň nusxasydyr. Hem milletimiziň kuwwatly ilim bilim merkezidir. Paýtagtda geljegi özgördiýän täze alma pikirler döreýär. Sanly ulgam we akylly sözgütler her bir nokada ornaşdyrylýar. Häzirki zaman ýokary okuw mekdeplerine döwrüň bagtyar nesilleriniň ukyby we zekini kämilleşýär. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan, Bedew watly Atmaradyň mekany ýylynyň ýene bir şanly wakasy Aşgabat atçylyk sport toplumynyň öňünde Türkmen halkynyň aşynatlyk sungatyny uly ýyz galdyran halkara gözellik bäsçikleriniň bir näçe gedek ýeňjisi bolan meşhur Akalteke Bedewi Piyadanyň heykeliniň açylyş dabaratynyň bolmagy döwrüň görülip eşdilmedik tiýilligi bilen ösýän watanymyzyň paýtagtyna milli mirasa sarpanyň müdümi dowamatyny görkezýär. 145 ýyl. Bu beýik taryhyň diňe bir sahypasydyr. Aşgabat beýik ýöpek ýolunyň we sanly ösüşiň çatyrygydyr. Biziň iň uly baýlygymyz parahatçylyk, dörejçilik we eksilmez mihmansaýörlükdir. Doglaň günüň bilen Ediz şäherim, Günnögoryň ak merjeni Aşgabat. Assalamu alaikum aziz vatandaşlar, hormatly dawara gatnaşjylar. Salam, mehriban talip ýaşlar. Dawaramyzyň başynda biz siziň her biriňizi berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň at gyzynyň arkitektory gahrman arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, il ýurt behbetdişleriniň mundan beýlekde rowaşlyklary we senmegini arzu edýäs. Paýtagtymyzyň çar kunjegini dünýä ülgülerine gypap gelýän ýaşaýyş jaýlarynyň, ak mektepleriň, çağlar baglarynyň, idara kärhanalaryň we beýleki möhüm ähmiýetli desgalaryň gurulşyklarynyň ýokary depgine dowam etmegi binägärlik şäher gurulşyk keşbiniň özgörmegine ýardam edýär. Biz hem Aşgabat şäheriniň güni münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli halkymyzy tüý sürekden mehirli gutlaýarys.
Şeýle bayramçylyk gününi Aşgabat şäheriniň 145 ýyllygy münasip etdi. Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluş Institutynyň talipleriniň we molimleriniň gatnaşmagyna Aşgabat aşkyň we gözelligiň şäheri atly aýdym sady dawara hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň garaşdyr. Baky bir tarap Türkmenistan bedew watly at maradyň mekany ýylyna Aşgabat şäheriniň güni münasibetli Aşgabat gazetiniň redaksiýasynyň Aşgabat şäher häkimliginiň Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň Magdum Uladynaky ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň bilelikde yglan eden gözel paýtagtymyzy wasp edýän iň gowy makalalaryň, goşgularyň hemde Ak şäherimiziň täsirlige baý binägerlik taýdan kemil künjeklerinden düşürilen fotosuratlaryň, kollajlaryň, arkadaly gahrman serdarly Ak şäherim Aşgabat atly döretçilik bäteşiginiň ýeňjilerini syýlamak dawramyza başlaýar. Davaramyzyň başyna bayramçylyk münasibetli Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluş Institutynyň bagtyarlyk binasy aýdymsa toparnyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlar diňläliň. Etekle otur ak köpek dağı Kuzuğun kıyzetme cinnete bağı Eminin lali sılağın çırağı Zehrada ümdüver Kölün Aşgabat Süyünü kasımın yalnızlı giyeceğim Sana doğuşumda utuptu bize Duygularımı kalbimde tiyeceğim Aydın şuurludur Yolun Aşgabat Aşgabat Geçmişin var, geleceğin var Aşgabat Falkın sayıp bağlarım var Aşgabat Bahtiyarlap döwrüm var Aşgabat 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 Kevser suyuna seni yolladım Atayurt çeşmelerine susadım Taşlaştığımca sonca kıysedim Derdime doğadır gülüm Aşgabat Şöhratın büyük nurlu vatanım Aşık deminden dören şekerim Çek yayıp gelin bakarım Şanına hayırasın dilim Aşgabat Aşgabat Geçmişin var geleceğin var Aşgabat Falkın sayıp bağlarım var Aşgabat Bahtiyarlap döwrüm var Aşgabat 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 Geçmişin var, geleceğin var Aşgabat Falkın sayıp bağlarım var Aşgabat Bahtiyarlap döwrüm var Aşgabat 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 Geçmişin var, geleceğin var Aşgabat Falkın sayıp bağlarım var Aşgabat Bahtiyarlap döwrüm var Aşgabat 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 Aşgabat
garasy demişel bir taraf Türkmenistan döwletiniň bagtyar adamlary. Bizsiň yer biriňiň maşgul boljaklaryny istikal döwletiň ýar bolmagyny. Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman Serdaryň janynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ey watandaşlar, pursatdan peýdalanyp gahryman arkadamyzy, arkadaly gahryman Serdaryny, ähli watandaşlarymyzy gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň 145 ýyllyk toýu bilen tüýsürekden gutlaýar. Bugün Türkmenistanyň atgynyň arkitektor gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman Serdarynyň ýollaşylaryna gözel paýtagtyň Aşgabat şäheri ul üstünliklere beslenip bir ýurdumyzda halkara maslahatlar, toy davaralar, bayramçylyk çäreleri ullun tutulýar. Edi watandaşlar, gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň 145 ýyllyk münasibetli bu günler ýurdumyzda bayramçylyk davaralary, söhbet döşükler, ýygy geçirler bulan bolsa biziň ýurdumyzyň gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň halkara derejesindäki adawraýny ýene bir gezek belende öterýär. Bugün gözel paýtagtyň Aşgabat şäherine gelýän jahan kesteleriň, fiýahatçylaryň sany barka artýar. Çünki arkadaly gahryman Serdarymyň, gahryman arkadamyň ýollaşygyny gözel paýtagtyň Aşgabat şäheri giyinisin bütün dünýä rekordlar kitabyna özüniň münasip ornuny tapdy. Şeýle hem ekologiýa taýdan arasy bir jahan kesteleri özüne çeken şeýle döwre feýliýäkleriň, beýik binalaryň izgiderli guruluk ulanmaga berilmegi biziň ýurdumyzda gahryman arkadamyň döwlet adam üçindir. Hormatly prezidentimiň watan diňe halky bilen watandyr, döwletdiň halky bilen döwletdir diýen parasatly siýasatynyň ul üstünliklere besenýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Edi watandaşlar, bugün gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň ajaýyp günjeginde garaşsylygyň 15 ýyllygy feýliýäkler toplumyna gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň 145 ýyllygy münasibetli aýdym sağlı davara, şol sany dörüjülük bätleşiginiň ýeňjilerini tiýlamak dawarasy geçirilýär. Bizem şu ýerden ýyleşlerimiziň ýürek buýsanjyny, şol sany aýdym sağly çykyşlary siziň dikkatiňize ýetirýär. Biz ýene bir ýola gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň 145 ýyllygy bilen gahryman arkadamyny, arkadaly gahryman Serdaryny, ähli watandaşlarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Toýlarymyz toýlara, bayramlarymyz bayramlara ulaşsyn. Gece günü kuyfeşide seni deyip uryar yürek. Düşün gülüm teşne kalmak senin yalı mehrin gerek.
Edi vatandaşlar, Gahrman arkadamyň arkadaly Gahrman Serdamyň ýol açylyna bu günler ýurdumyzda uly toý dawara Aşgabat şäheriniň 145 ýyllygy ähli vatandaşlarymyz bilen bellep geçýär. Edi vatandaşlar, bizem bu günkü gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň bir ajaýyp feýilgählerine bir geçirilýän bayramçylyk dawaratyndan iýleşlerimizin ýürek büýtünji bilen gepleşigimiz dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Türkmen Döwlet Binagarlyk Guluşyk Institutynyň muallimi Mamajan Haýtmuradowa. Mamajan muallim, bu gün ýurdumyzda Garasyz Bakyby tarap Türkmenistan Bedew watly Atmuradyň mekany ýylynyň ajaýyp günlerini her ýylyň 25-nji maýyna ýurdumyzda ähli watandaşlarymyz bolup ýurdumyzyň bir merjen paýtagty Aşgabat şäheriniň güni uly dawaralar bellenip geçilýär. Anha büýlem gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň 145 ýyllygy bir uly dawaralar bilen, aýdym saatlar bilen bellenip geçilýän, bu günkü geçilýän bayramçylyk dawaratyna bir talip ýaşlaryň gatnaşmagy şeýle hem bu günkü bähdeşik Aşgabat ışkyň we gözelligiň şäheri adly aýdym saatly dawara şol sanyna bir gözel paýtagtymyzy fotosuratlarda, şygyryetde şol sanyna binagarlyk sungatyna ýetilen belen tepkitleri açyk görkezýän dürüjçülük bähdeşiginiň hem ýeňjilerini fiýalamak dawarasy geçirildi. Bu günkü dawarasy hem gatnaşdyňyz. Bir iýleşlerimizde ýürek büýtünjiňizi beýan etseňiz. Dogry gelip geçýäňiz Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe Garaşsyz Bakyby tarap Türkmenistan Bedew watly Atmuradyň mekany ýylyny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň at gazanan arkitektori Gahrman Arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň taýsy tagalalar netijesinde ýurdumyzyň her bir güni uly üstünlikleri, şany seneleri, toýdur bayramlary weslenilýär. Anha görüşimiz ýaly Aşgabat şäheriniň gözel seýilgähleriň birinde Aşgabatyň 145 ýyllyk münasibetli Aşgabat ışkyň we gözelligiň şäheri adly aýdym sazly dawara Arkadaly Gahrman Serdarly Ak şäherim Aşgabat adly dürüjçülük bähdeşigi bilelikde bellenip geçirilýär. Ýagny 2013-nji ýylyň 25-nji maýyna Aşgabat şäheri ak mermerli binalaryň köplügi bilen ýagny Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Şu münasibetli hem her ýylyň 25-nji maýy Türkmenistan ýurdumyzyň ähli günjeklerini Aşgabat şäherini, Arkadaly şäherini, şeride vilayatlarymyzda Ak şäherim Aşgabatyň güni münasibetli aýdym sazly dawaralar ruh bilentlikde bellenilýär. Bu bolsa her bir Türkmen raýatynyň bir şeýle ýurtda ýaşaýanlygyna, şeýle-de watanymyza bolan söýgüni hasda artdyrýar. Bundan başga da Aşgabat şäheri özüniň owadanlygy bilen, ak mermerleri, suw çöwdürümleri, şeýle-de binagarlyk aýratynlygy bilen ýurdumyza gelen jahan keşdelere haýrana goýýar. Aşgabatyň ýagny ekologiýa tarapdan awadançylygy, ekologiýa tarapdan arassalygy, şeýle-de köçeleriniň arassalygy, suw çöwdürümleriniň şeýle bir täsin, gözelligi bilen gören haýrana goýýar. Yani bundan başga da bizim ýurdumyzda gurulyp ulanylmana berilýän binalaryň, çağlar baglarynyň, şeýle-de orta mekdepleriň, orta hünär okuw mekdepleriň, ýokary okuw mekdepleriň, ähli deshalaryň içinde ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlarynyň gurulyp ulanylmana berilmegi ýurdumyzda Gahrman Arkadamyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň watandyňa halky bilen watanlar, döwletdiňe halky bilen döwletdir diýen siýasatynyň durmuşa geçirilýändigini görýär. Şeýle-de Aşgabat şäherimizde gurulyp ulanylmana berilýän seýilgähleriň ýagny baga bürünilmegi, şeýle-de gülleriň açylyp bagy bosanlyga bürelmegi, arassalygy, şeýle-de munyň ähli günjeklerinde suw çöwdürümleriň ýerleşdirilmegi hem ýagny seýilgähliň gözelligine gözellik goşýar. Ýagny Aşgabat şäherine şeýle-de gurulyp ulanylmana berilen sewda nokatlaryny ýagny ähli raýatlaryň, ähli halkyň isteni kanagatlandyrýan haritlar üçin edilmegi. Bu hem ýurdumyzda ýagny her bir ilatyň Garaşsyz Bakyby tarap Türkmenistan ýurdumyzda bolalyn ýurtda ýaşaýanyň suwutnamasy bolup durýar. Şeýle-de Türkmen Döwlet Binagarlyk Guluşyk Institutynyň professor muallimleri, şeýle-de talip ýaşlary bilen geçirilýän dawarly çäre gatnaşýar. Biz hem bu çäre gatnaşýanymyzda diýsem, beýenýäs, buýsanýas, ýagny bizim talip ýaşlarymyzda diňe bir öz hünerini ökde hünermenler bolmak bilen bir hatarda şeýle-de bizim watanymyza, Garaşsyz Bakyby tarap Türkmenistan ýurdumyza, şeýle-de bizim gözel paýtagtymyza bolan söýgüni döretmekde bir münasip ornu bar. Ýagny bizim Aşgabat şäherimiziň gözelligini, şeýle-de
yurdumuzda geçirilen halkara sergileri, çäreleri wagt etmekde bizim professor muallimlerimiz talip ýaşlara getirmekde ulu işler izlerli alyp barýar. Bu bolsa bizim talip ýaşlarymyzda ýani watana bolan söýgüni döretmekde, ýani bizim garaşsyz Bakyr Türkmenistana bolan söýgüni döretmekde ul ähmiýet bolup durýar. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy, Gözel şäherimiz Aşgabatdan 145 ýyllyk bolan tüýsüremden gutlaýaryn. Bize okutmaga, öwretmäge, ilim işleri bilen meşgul bolmaga, ýeň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýarys. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Köp sag bolun Mamajan muallim bu ýytanç görüňleriň üçin bugünkü Gözel paýtagtyň Aşgabat şäherini wasp etmegiň özü bagtdan nişan, çünki yurdumuzda geçirilen her bir toy bayramlar bugünkü Gözel paýtagtyň Aşgabat şäherine geçirilýär. Bugünkü yurdumuzda geçirilen halkara maslahatlar, sergiler, forumlar Gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň halkara derejesindäki adabyny ýene bir gezek bilendi öterýär. Bizem size yurdumuzda geçirilen şeýle toy bayramlara gatnaşyp yurdumyzyň ýeten belen tepkiklerini gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyň alyp barýan döwlet siýasatyny ýaşlaryň arasynda wagt etmekde, ýaşlara bilim bermekde alyp barýan işleriňizde ul üstünlikler arzu edýäs toýda duş bolýan. Sag bolun. Eri vatandaşlar, biz bayramçılık gepleşigimizi illeşlerimiň ýürek ýytancy bilen dowam edýär. Ben söhbetdeşme Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutynyň muallimi Güýçmurat Hydyrow. Güýçmurat muallim arkadaly ýamyzda garaşsyz Bakyr Türkmenistan döwletimiz özüniň mukaddes garaşsyzlygynyň 35 ýyllyk toýuna barýan günlerini ýene de bar taryhy waka Gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň göredilmeginiň 145 ýyllygy uly dawralara wetden bellenip geçilýär. Bugünkü Gözel paýtagtyň Aşgabat şäheri
halkara forumlar, sergiler, maslahatlaryň geçirilýän mekany, ekologiýa taýdan arasynda gözel paýtagtyň Aşgabat bir halkara guwanamalara münasip boldy. Bular bolsa gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarmyň ýurdumyz, ilimiz wagtda edýän aladalarynyň aýdyn suwtnamasydyr. Buna Aşgabat şäheriniň güni münasibetli gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň ajaýyp günjogyny garaşsyzlygyň 15 ýyllygy feilgäkine bir bayramçylyk dawarasy, ýagny Aşgabat ışgyň we gözelligiň şäheri aýdym sally dawaraly çäre. Şol sanyna gözel paýtagtymyz şäheriň bir dizayn taýdan, binagärlik taýdan, fotosuratlarda, dörejülükde ýetilen bilenseplikleriň bir açyk görkezýän dörejülük bätleşiginiň, ýagny arkadaly gahrman serdarly Ak şäherim Aşgabat adly dörejülük bätleşiginiň ýeňjilerini tiýlalamak dawarasy geçirildi. Buňky dawarasy hem gatnaşdyňyz. İlleşlerimize bir ýürek büýsençiligini beýan etseňiz. Köp sag bolun, ana hemmemiň bilşimi diýäli Türkmenistan döwletimiň her bir güni aýdym sally bar şowkunny dawaralara betlenýär. Şol münasibetli biziň ýurdumyz bir giňerimli gurulşyk meýdançasyna öwrüli. Ana şol münasibetli biziň bir Aşgabat şäheriniň esasy merkezinde ýerleşýän bir aýdymlyk bilen, ogadonlyk bilen, giňerim bilen bir tapawutlanýan garaşsyzlygyň 15 ýyllygy teýlekler toplumyna Türkmen döwletiniň gurulşyk institutynyň şeýle hem Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň gurulmagyna bir aýdym sally, ýagny Aşgabat ışgyň we gözelligiň şäheri atly bir aýdym sally dawaranyň geçirilýän pursady şeýle hem arkadaly gahrman serdary Ak şäherim Aşgabat atly döretçilik bätleşiginiň ýeňjilerini aglan etmek dawarasyna gatnaşdyk. Ana bu ýerde Aşgabat şäheriniň bir ogadonlygyny, bir gözelligini, dizayn aýratynyny, binagärlik aýratynyny, umumyň fotosuratlarda çekilen suratlaryň üstü bilen ýazylan çeper eserleriň ýa bolmasa bir goşgularyň üstü bilen ýeňjilerimiz baýrakly orunlara münasip bolýar. Şol münasibetli hem şu ýylgäkde bir ýokary meden çäranyň geçirilmegi munyň aýdym tutnamasy bolup durýar. Hemmemiň bilşimi diýäli, ýagny Aşgabatyň 145 ýyllyk bayramy ýokary derejede bellenilýär diňe bir Aşgabat şäherine däl eýsem paýtagtymyň ähli gözel günjöklerine şeýle hem welaýatlarymyzda, etraplarymyzda aýdym sally dawaralar hem giňden ýaýbanlanyrlar. Şeýle hem biziň Türkmenistan döwletimizde gurulup kullanylmaga berilýän ýaşaýyş jaýlary, şeýle hem bir näçe tany medeni desgalaryň açylyp kullanylmaga berilmek bu biziň ýurdumyzda binagärlik aýratynlygyna bir uly hormat goýulýanlygy. Bu bolsa biziň Ak şäherimiziň görküne hassa görk goşmagy, umuman gurulşygy bilen tapawutlanýan bir näçe tany desgalar biziň ýurdumyzda gurulmagy munyň bir aýratyn ögüşgünligi, umuman biziň ýurdumyzda gurulýan her bir binalaryň bir aýratynlygyna bellemeklik şeýle hem Aşgabat şäheriniň bir Guinness rekordlar kitabyna girilmegi ähli türkmen halkynyň raýatlaryny diýsen begenlerje, boýsanlarje pursatlaryň biri boldy. Aşgabat şäheriniň güni münasibetli Türkmen döwlet binagärlik guruluş institutymyzyň professor muallimler şeýle-de talip ýaşlarynyň bir ýasan şekil tatlamalary ýadan bir goşgu eserleri binagärlik keşinde bir aýratyn orna eýleýär. Bu bolsa bizi diýsen begenler, boýsanlar ýa. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkyny Aşgabat şäheriniň 145 ýyllyk bayramy bilen tüýt ýürekden utlaýar. Gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürleri uzak, il ýurt bähbetli. Umumy adamzat ähmiýet tutýan tutumly işleriniň elmide ama rowaşlyklara betlenmegini arzu edýär. Köp sag bolun Güýçmurat muallim. Bu ýa-da gurulmalarymyz üçin arkadaly ýamyza garaşsyzly misil bir tarap Türkmenistan döwletimiziň merjen paýtagty Aşgabat şäheriniň 145 ýyllyk toýy uly dawaralar bilen bellenip geçilýär. Elbetde buňky dawaraly pursada ähli illeşlerimiz bilen bir hatarda Türkmen döwlet binagärlik gurulşyk institutynyň taliplerdir, muallimleriň gatnaşmagy biziň ýurdumda tutulýan toýlaryň ullanyny ýene bir ýerde görkezýär. Biz hem size ýurdumda geçirilen şeýle toý bayramlara gatnaşyp gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdam alyp barýan döwlet siýasatyny wagt etmekde alyp barýan işleriňizde, talip ýaşlara bilim bermekde alyp barýan işleriňizde uly üstünlikler arzu edýäs. Toýda duş bolýan. Sag bolun. Yol vardır acep nesilli can vatanım Türkmenistan yaşasın bir karar devletin bahtiyarili video badı bilinrüngü bar yansın bir bünyatli devamatın devamdır can vatanım Türkmenistan yaşasın bir karar devletin bahtiyarili
Yer bilen ovadın Savulma devranın bakıdır yadın Can vatanım Türkmenistan yaşasın Savulma devranın bakıdır yadın Can vatanım Türkmenistan yaşasın Beyik güpök yolun yüreği vatan Devlet kuşu yığanıp dağ yatanım Dağak yol vardır acep nesilli Can vatanım Türkmenistan yaşasın Bir karar devletin bahtiyarili Beduvada bilin röngü bar yansın Bir bünyatli devamatın devamdır Can vatanım Türkmenistan yaşasın Bir karar devletin bahtiyarili Beduvada bilin röngü bar yansın Bir bünyatli devamatın devamdır Can vatanım Türkmenistan yaşasın Evi vatandaşlar, biz bayramçılık gepleşigimizi illeşlerimden yürek buysan zülen dowam edýär. Bizim söhbetdeşme Türkmenistanyň Telekommunikasiýa we Informatika Institutynyň muallimi Ýegen Nurdy Ýagmerow. Halipa ilki bilene toýlar gutly bolsun, bayraklar gutly bolsun. Arkadaky ýamyzda biziň ýurdumyzda her bir tutulýan toýlarda bir bagstandylar bilentden bilent aýdym aýdyp ýurdumyza geçirilýän toý dawaranyň şowkuny göterýärler. Anha bunun Gödel Paýtagtyň Aşgaşyanyň azaýyp günjegini garasylygyň 15 ýylligi feýilgäkini Gödel Paýtagtyň Aşgaşyanyň 145 ýyllygy münasibetli bayramçylyk dawarasy şol sana dörejlik bähsesiniň ýeňjilerini tiýlamak dawarasy geçirildi. Anha buňky dörejlik bähsesine de sizem birin zorna münasip bolýar. Buňky biziň ýurdumyzda rahmet çeksen Gahrman arkadamyň arkadalyk Gahrman Serdarmyň adyndan şaher paýlar sowgatlar gowşurulýar. Anha şupursatda bir illeşlerimizde bir ýürek buysanjygyny beýan etseňiz. Gahrman arkadalyk Gahrman Serdarmyň taýyp sagallyklary bilen ýurdumyzyň ähli günjeklerine, ähli urlary boýunça ulustunluklar galanylýar. Şol wagtyň özünde biziň Ak şäherimiz Aşgabatda da mudama ulu işler geçirilip Aşgabatyň paýtagynyň gözeligi gün-günden artýar. Ak şäherimiz Aşgabatda çağalar üçin çağalar baglary, okuwçylar üçin mektepler, taýyplar üçin ýokary gujaýlary, ilim idaralar üçin ilim ojaklary, medeniýet suňgat ojaklary ýygydyr gurulup ulanmaga berilýär. Olar şuňky dünýäde tehnikasyna, ilmine iň soň gazanan enjamlaşdyrylýar. Biziň ýaşlarymyza, taýyplarymyza okumaga, öwrenmäge, goýulmara okatmaga, öwretmäge ana ulu şertler döredilýär. Ona bugünem Aşgabat şäherimiziň 145 ýyllyk ýubileýi gutly bolsun. Gahrman arkadaly Gahrman Serdarymyzy bayramçylyk bilen tüýüs ýürekden gutlaýan, alyp barýan işlerinde mudama rawaşlyklary arzu edýän. Asmanymyz asuda, ýurdumyz paragat bolsun. Köp sag bolun Halipa buysan şugurlaryňyz üçin, bugun biziň ýurdumyzda işlemek üçin, diň almak üçin ähli derwişler döredilen Gödel Paýtagyň Aşgabat şäherem ýaňsydan belläp geçdiňiz halkara forumlar, maslahatlaryň, olimpiadalaryň geçirilýän mekanyny öwrüli bugun ýurdumyzda geçirilýän şeýle toý bayramlara da Halipa muallimlaryň gatnaşmagy, talip ýaşlaryň gatnaşmagy bizi hasba buysanlary bizem sizi Gödel Paýtagyň Aşgabat şäheriniň 145 ýyllyk toý bilen tüýsürekden gutlaýar. Bayramyňyzam gutly bolsun. Sag bolun.
mislesin Sensiz geçmedi balımın Eğer delala mislesin Aylandım gülüm her yerin Tapmadım ellelem seni Aylandım gülüm her yerin Tapmadım ellelem seni Asıl aydır geçen günü Yatlalı lelem isledim Asıl aydır geçen günü Yatlalı lelem isledim Sen benim servinedimsin Al yanıp değinarım min Sen benim servinedimsin Al yanıp değinarım min Sensiz yetmedik balım min Eğer delala mislesin Sensiz yetmedik balım min Eğer delala mislesin Sensiz yetmedik balım min Eğer delala mislesin Eğer delala mislesin Yatlalı lala mislesin Evi vatandaşlar, Gödel Patal'ın Askar şäheriniň 145 ýyllygy münasibetli toy davaradan illeşlerimiň ýürek bitonjy bilen dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Döwlet Hukuk we Demokratiýa Institutynyň uly ilmi işgäri Aýgödel Nurliýewa. Ilki bilene bayramyňyzam gutly bolsun. Arkadagy ýamyzda garaşyk emişlik bir tarap Türkmenistan döwletimizde her bir uğurda zähmet çekýän illeşlerimiz buňky toýdan paýly boldular. Buň geçirilen bayramçylyk dawarasyna arkadaly gahrman terdarly Akşeher Maşgabat adly dörejülük bäsesiniň ýeňjilerini aglan etmek dawarasy geçirildi. Buňky dörejülük bäsesine hem ýeňji bolduňyz. Bir illeşlerimize ýürek bitonjyny beýan etdiňiz. Dogry, sag ol Nur Muhammed. Ilki bilen ştada belläh geçsekde adamy garasy hemişlik bir Türkmenistan döwletiniň bayramçylygyny baý ýurtlaryň bir şu maýa esasanam biziň ýurtymyzda hatda bayramçylyklary köp bir baý aýlaň biri boldy. Ýani biziň beýik ýeňşimiziň 81 ýyllygyny belenip geçirilmegi şeýlem Türkmenistanyň esas kanuny, Türkmenistan konstitusiýasyny hem döwlet baýramynyň bayramçylygyny belenip geçirildi. Elbetde dogrudan Askar şäher binägerliň şäheri, Askar şäherimiz parahatçylygyň şäheri, ýani ýer ýüzünde aglan edilen parahatçy şäher diп ykrar edilmegi gahryman arkadagymyň hormat prezidentimiň ýani alyp barýan işleri belentik götüşleri wetden dogrudan da ýaňy belläkdirdik her ýylyň 20-nji maýyna Askar şäheriniň bayramy belenip geçirilýär. Elbetde binägerliň ak şäherimiz ýani mermer şäherimizde bir odunlukda da bir aklykda da akzat anyň ýaşdyýlar da şeýle bir aklykda da bir odunlukda bir birälikde görüňde haýlanýan şäherler hatarına durýar. Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy, Türkmen halky milli lideri gahryman arkadagymyz, arkadaly gahryman terdarymyz, bütün watandaşlarymyz Askar şäherimiziň 145 ýyllyk bayramyny tüýsürekden gutlaýan gahryman arkadagymyzyň hormat prezidentimiň janyny sag bolmagyny, ömürlerini uzak bolmagyny, tutýan tutumly işleri mundan beýlekde belentlere beslenmegi tüýsürekden arzu edýän bayramlaryňyz gutly bolsun. Köp sag bolun. Bu ýa-da şugrunlarymyz üçin arkadaly ýamyzda ýurdumda geçirilen şeýle toy bayramlara buňky ähli watandaşlarymyz gatnaşyp özleriniň toy towatlary bilen gelýär. Belentten belent ýanglanýan aýdym saatlar, aýdymlar buňky gözel paýtagtymyzy ýurdumyň ýeten belent tepkilerini wasp edýär. Biz hem ýurdumda geçirilen şeýle toy bayramlara gatnaşyp gahryman arkadagymyň arkadaly gahryman terdarymyň alyp barýan döwlet siýasatyny wagt etmekde alyp barýan işlerinde ulusdünlikler arzu edýär. Bayramyňyzam gutly bolsun. Köp sag bolsun, mutly bolsun.
Tan saçık göreyim kara gözlerim. Unutma sevgili yarın unutma. Bu sevgi deredi ikimiz için. Unutma sevgili yarın unutma. Kargul bolayın bağına, o bağına, o bağına. Kavul etsenin barayın yanına, o yanına, o yanına. Bülbül olup sen koşulsan sadıma, o sadıma, gel sadıma. Güneşin nurunun gören sen cemal, o sen cemal, gel sen cemal. Köngülüme bağlasım geliyor, ışkını yüreğime bağlasım geliyor. Canımı sen için beresim geliyor. Unutma sevgili yarım unutma. Kargul bolayın bağına, o bağına, o bağına. Kavul etsenin barayın yanına, o yanına, o yanına. Bülbül olup sen koşulsan sadıma, o sadıma, gel sadıma. Güneşin nurundan gören sen cemal, o sen cemal, gel sen cemal. Kargul bolayın bağına, o bağına, o bağına. Kavul etsen ben barayın yanına, o yanına, sen yanına. Bülbül olup sen koşulsan sadıma, o sadıma, gel sadıma. Güneşin nurunun gören sen cemal, o sen cemal, gel sen cemal. Evi vatandaşlar, biz bayramçılık davaratından İlyesem'in yürek bitancını size yetiriyat. Bizim söhbet döşmez. Türkmen Devlet Binagarlık Kuruluş İnstitutunun muallimi Akgül Bayliyeva. Akgül muallim ilk bilene bayram kutlu olsun. Kahraman arkadamının arkadalı kahraman terdamın yolaşılığına bugün Gödel paytahtının Aşgabat şäheriniň 145 ýyllygny aýdym saly davaralar bilen belläp geçýär. Şeýle hem aýdym saly davaraň çägine Gödel paytahtymyzy wasp eden iýleşdirmeniň gazanan ýeňişler münasibetli dörjülük bätesiniň ýeňjilerini tiýanlamak dawaraty geçirilýär. Onha bugünkü toy dawaraty hem gatnaşýaňyz iýleşdirmede ýürek bysanjygyny beýan etseňiz. Hawa dogry bellek geçýär. Onha bugün berkarar döwletiň täze ýagynyň galkanşy döwründe garaşsyzlyk bir tarap Türkmenistan video we Atmuradyň ýakany ýeriniň her bir uniýatdan çykmajak taryh wakalara, ajaýyp üstünliklere, beýik ýeňişlere, toýdur bayramlary ötlenip gelýär. Onha ýurdumyzda uludan bellenýän bayramlaryň ýene-de biri hem Aşgabatyň döredilmeginiň 145 ýyllyk bayramçylygy ýurdumyzyň ähli ýerlerinde ýokary derejede bayramçylyk dawaraty bellenip geçilýär. Aşgabatyň ýani gözelligini wasp etmekligi dillerde destan täbi ýani Aşgabat diňe bar özüniň owudonlygy ajaýyp beli aýratymly bilen tapawutlanmagy şeýle hem şäherimizde gurulýan ençime ýaşaýyş jaýlaryň köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň destalaryň
çağlar, bağlar, mekteplerin, ýokary okuw jaýlaryň gurulyp ulanmaga berilmegi, bir näçe tagla goraş, hastahanalaryň, halkojalaryň pudoklarynyň, ähli pudoklaryny değişdi, önümçilik maksatly detalaryň gurulyp ulanmaga berilmegi, bugun gün halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hatta gowulunmagy üçin ýokary derejede alınıp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Şolorial ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk matagadyň başlygy Gahrman Arkadagmy, hormatly prezidentimiz, Türkmenistan atgadyny arxitektori, Arkadagly Gahrman terdarymyda köp sag bolsun aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagmyň, hormatly prezidentimiz, Arkadagly Gahrman terdarymyň janlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, ýurt bähwiti umumy adamlar ähmiýet işleri rowany ýollarda rowaşlyklary etmegini tüýt ýürekden arzu edýär. Ýurdumyzda ýokary derejede bayram edilýän Aşgabatyň döredilmeginiň 145 ýyllyk bayramçylygy bilen türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagmy, hormatly prezident Arkadagly Gahrman terdarymydy, türkmen halkymyzy tüýt ýürekden gutlaýar. Köp sag bolun Akgül muallim, bu ýysan şu gurulmaryňyz üçin biz hem size yurdumda geçilen şeyle toy bayramlara katnaşıp Gahrman Arkadagmyň, Arkadaly Gahrman terdarymyň döredip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanıp talip ýaşlara bilim bermekde alyp barýan işleriňizde ul üstünlikler arzu edýäs, bayramyňyz gutly bolsun. Sag bolun. Baharlara bakınızsa Türkmenistan yazır bugün Eziz vatan Türkmenistan Garaşsız bakı bir taraf Türkmenistan bedev batli Atmaradyň mekany Eziz vatan Türkmenistan Vatan eysilmesin senin badyň vatan Dünýe doly senin adyň vatan Sene gowun sene şadyň vatan Vatan can vatan Vatan eysilmesin senin badyň vatan Dünýe doly senin adyň vatan Sene gowun sene şadyň vatan Can vatan Türkmenistan Şerin diller waktan etse gazalnamadyr bugün uçmaklydyr mekanymyz Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly Atmaradyň mekany Eziz vatan Türkmenistan Vatan eysilmesin senin badyň vatan Dünýe doly senin adyň vatan Sene gowun sene şadyň vatan Vatan can vatan Vatan eysilmesin senin badyň vatan Dünýe doly senin adyň vatan Sene gowun sene şadyň vatan Can vatan Türkmenistan Vatan eysilmesin senin badyň vatan Dünýe doly senin adyň vatan Sene gowun sene şadyň vatan Vatan can vatan Vatan eysilmesin senin badyň vatan Dünýe doly senin adyň vatan Sene gowun sene şadyň vatan Can vatan Türkmenistan Men Türkmen Döwlet Bünägerlik Gurulşyk Institutynyň muallim öwrençisi Bernazarova Ajahan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan gün saýyn ösüp dünýäde öz münasip ornuny pugtalandyrýar. Bu ösüşleriň merkezinde bolsa ýurdumyzyň
baş şäheri Aşgabat yerleşýär. Ak mermerli binaları, giň şaý ýollary, seýilgäkleri we döwrewat deshalary bilen Aşgabat diňe bir ýurdumyzyň däl, eýsem dünýäniň iň gözel şäherleriniň biri hökmünde tanalýar. Her ýylyň may aýyna belenilýän Aşgabat şäheriniň güni paýtagtymyzyň gazanýan üstünliklerini, onuň gün-günden gözelleşýänligini we ösýänligini görkezýän möhüm bayramlaryň biridir. Bu şanly sene münasibetli ýurdumyzyň dürli günjöklerini medeni köpçüliklerin çäreler, dörüjülük duşuşuklary we wagt nesihat işleri geçirilýär. Aşgabat häzirki döwürde halkara forumlaryň, maslahatlaryň we medeni çäreleriň geçirilýän merkez bolup durýar. Şäherde gurulan döwrewap, mihmanhanalar, sport toplumlary, bilim we saglyk goraş edaralary halkymyzyň awadan durmuşda ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler döretýär. Paýtagtymyzyň her bir günjögüne alınıp barlayan guruluşyk işleri onuň gün saýyn gözelleşmegine uly goşan goşýar. Ak şäherimizde ekologiýa meselelerine hem aýratyn üns berýär. Bagy osanlygy beslenen seýilgäkde ýaşyl zolaklar we arasda köçeler Aşgabat şäheriniň öz boşlyk keşfini emele getirýär. Şeýle işler şäheriň ýaşaýjylary we mihmanlar üçin amatly şertler döretýär. Aşgabat şäheriniň güni münasibetli geçirilýän çärelerde muallimler we talip ýaşlar hem işçin gatnaşyp paýtagtymyzyň ösüşleri, taryhy we geljegi barada çykyş etdiler. Şeýle çäreler ýaş nesillere watançylyk duýgularyny ösdürmäge, ýurdumyzyň gazanan üstünliklerini buýsanç bilen garamaga ýardym edýär. Aşgabat parahatçylyň, dostluň we ösüşiň şäheridir. Onuň gün-günden gözelleşmegi we dünýä derejesindäki awraýynyň artmagy türkmen halkynyň dörejildi zähmetiniň döwletimiziň alyp barýan öňden görjükli siýasatynyň aýdyn netijesidir. Ak şäherimiz Aşgabat mundan beýlek hem ösüşiniň rowaşlygyň we bagtyar durmuşynyň nyşany bolup galar. Biz muallimlere okutmagy, bilim bermäge, döretmäge, giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Aşgabat şäheriniň güni bilen gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy, ähli watandaşlarymyzy tüýs ýürekden gutlaýas. Bayramlar gutly bolsun. Kollarımdan tutmasam seyvi yol terse gider. Aydayin sebebini düşünsün yeter. Mehredar baktı garip diydirme sene bana. Dillene gel yanıma örtümü beter. Çepelin çeper çeperden şekerin tatlı şekerden. Çekeyin min çekeyin nelerini erti sefirden. Çeperden şekerin tatlı şekerden. Çekeyin min çekeyin nelerini erti sefirden.
seferden şekerin dağıttı şekerden Çekilmez çekilmelerini erti tehirden Çepelin seferden şekerin dağıttı şekerden Çekilmez çekilmelerini erti tehirden Men Türkmen Devlet Binagarlyk Guruluş Institutunyň talibi Abay we Aýgur. Aşgabat watanymyzyň ýüregi, halkymyzyň boýsanjy. Şoňa laýyklykda Aşgabat şäherimiziň gözelligini wasp edýän birnäçe çäreler, dawaralar we ilmi maslahatlar geçirilýär. Şeýle dawaralaryň biri hem bugünkü gün gözel paýtagtymyzyň ajaýyp seýilgahlarynyň birinde Aşgabat ışkyň we gözelligiň şäher atly aýdym sazly dawarasy hem de Arkadagly Gahrman Serdarly Ak şäherim Aşgabat atly döredüjilik bäsleşiginiň ýeňjileriniň syýlaglamak dawarasy geçirilýär. Her ýylyň 25-nji may gününde Aşgabat şäheriniň güni uly dawara bilen bellenilýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyş döwründe baş şäherimiz Aşgabat binagarlyk keşfi, beýik binalary öz içine alýan ýaşaýyş toplumlary halkymyzyň agzybirligini we jebisligini ata-babalarymyzyň şöhraty ýörelgelerini, ıgrarlygyny, nurana geljegini, okunly hereketini alamatlandyrýar. Aşgabat häzirki wagtda möhüm syýasy we ykdysady merkez hökmünde tanalýar. Hormatly prezidentimiziň baş tutanlygynda Ak şäherimiz Aşgabat okunly ösdürmek we awadanlaşdyrmak, paýtagtymyzyň ösüşini her taýdan täze derejä çykarmak ýurdumyzda ileri tuturýan ugurlaryň biri bolup durýar. Gözel paýtagtymyz Lyska döwrüň içinde Merkez Aziýanyň merjen şäherine öwrüldi. Ýüreklere tükenipsiz ilham, ýaşaýşa güýç kuwat berýän Aşgabat özüniň ajaýyplygy, tämizligi, göreni özüne maýyl edýär. Aşgabat şäherimiziň gözel pünjeklerinde ýerleşýän Arkada, Garaşsyzlyk, Bagtyýarlyk, Altynasyr, Ilham, Aşgabat ýaly medeni ýaş merkezleri iňgelim gidimli ýerlere öwrülip, insanlara ýakymly duýgular bagşlaýar. Aşgabatyň haýsy ýerine barsaň, gözellikler seniň aklyňy haýran edýär. Wasp şygyrlarda, aýdymdyr sazlarda belentden ýanglanýan paýtagtymyz ýylyň islendik pasyna da tämiz hem owadanlygy şeýle gözel şäherimiziň bardygyna bolan buýsanjymyz ýüreklerimize ilham hem joşun berýär. Paýtagtymyz altyn öwüşgünli mekany öwürýän günlerimiz rowaşlygyň şuwlasy bolup, kalplary nur çoýar. Bugünkü gün Aşgabat Türkmenistanyň dünýä jemgyýetindäki ornuny abraýly görkezýän esas merkeze öwrüldi. Paýtagtymyzda tebigatyň täsinlikleridir. Adam eli bilen döredilen ajaýyplyklar öz başly sazlaşygy emele getirýär. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň ergensiz ihlaslaryndan şäher guruluşy, babatdaky täze çözgütlerinden, binagarlygyň milli we häzirki zaman ýörelgelerinden bina bolan Aşgabat janymyz, jigerimiz, buýsanjymyz hem de baky goňjymyz. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyş döwründe paýtagtymyz diňe bir ýurdumyzyň däl, eýsem Merkezi Aziýanyň hem ýeri syýasy we ykdysady merkeziniň biri hasaplanýar. Merjen paýtagtymyza söýgüsini buýsanjyny alamatlandyryp, hormatly prezidentimiz Ak şäherimiz Aşgabaty ösdürmek hakyndaky irgensiz tagallalaryny dünýäge ýaýar. Fırsatdan peýdalanyp, şeýle ajaýyp durmuşda ýaşamaga, biz ýaşlara okumaga, döretmäge, öwrenmäge mümkinçilikler döredip berýän Türkmenistanyň Akkazan arkitektori Gahrman Arkadagymyza, Türkmenistanyň Akkazan arkitektori Arkadagly Gahrman Serdarymyza sag bolsunlar maýjaryn. Oy olaryň janlary sag, ömürler uzak, adamza dähmiýetli alyp berýän işleri bakyra waç bolsun. Ak şäherimiz Aşgabatyň güni bilen Gahrman Arkadagymyzy, Arkadagy Gahrman Serdarymyzy, ähli watandaşlarymyz tüýtirýärmizden gutlaýaryn. Anat biflep rawazat nebidwum Wıkşıp bariyarıp batla basıp qadaman Kolotla tayçanıp akan binasi Dünya meşhur ediyar Türkmenistan'ı Bidiv batla atmaradım mekan
Türkmenistan'ım Kahraman firdarım candan ismeni Süyümzan vatani Türkmenistan'ı Bidir baklı atmaradın mekanı Akan kanat bağlap çarpaya kalıp Dünya mishur bolle eleme dolup Arkada ağ şehrine şulasın salap Dünya mishur diyar Türkmenistan'ı Gidiv bağatla atmaradın mekanı Arkada ağım şan şıhratı bizleni Karastı bir taraf Türkmenistan'ım Kahraman firdarım candan ismeni Süyümzan vatani Türkmenistan'ı Bidir baklı atmaradın mekanı Arkadanız firdar ilimin baktı Bir taraflık baktı elime yaktı Üç müzik yalkımdır yürüğümüzdeki Başlarım tecefin diller finasi Gidiv bağatla atmaradın mekanı Arkadağım şan şıhratı bizleni Karıştı bir taraf Türkmenistan'ım Kahraman firdarım candan ismeni Süyümzan vatani Türkmenistan'ı Bidir baklı atmaradın mekanı Arkadağım şan şıhratı bizleni Karıştı bir taraf Türkmenistan'ım Kahraman firdarım candan ismeni Süyümzan vatani Türkmenistan'ı Gidir baklı atmaradın mekanı Yine ediyor vatandaşlar. Güzel paytahtın Aşgabat şehrinin döredilmeginin 145 ýylygy münasibetli geçirilen bayramçylyk dawratyndan taýýarlan söhbet görnüşlerimiz şulardan ibarat. Güzel paytahtın Aşgabat şehri bugun Merkez Aziýanyň merjen şäheri bolmak bilen ýurdumyzda geçirilen şeýle toy bayramlar, halkara maslahatlar, dünýä döwletlerinden gelýän mihmanlar biziň ýurdumyzyň ýeten belen tepkitlerini, güzel paytahtymyzyň ak mermerli binalaryny görüp hayran galýar. Iri vatandaşlar, binagarlygyň bilen nusgasy bolan gözel paýtagtyň Aşgabat şäheri bugun Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna özüniň münasip ornuny tapdy. Ekologiýa taýdan arasda şeýle gözel paýtagtyň Aşgabat şäherine din jalmak üçin, ýaşamak üçin ähli zerur şertler dörediler. Bizem sportda bide şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän ýurdumyz ösüň bilen tepkitlerini alyp barýan gahrman arkadamyzda, arkadaly gahrman terdarmyzda köp sağ olsun aýdýar. Gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň güni bilen gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman terdarmyzy, ähli watandaşlarymyzy tüýsürekden gutlap bugunky bayramçylyk dawratyndan taýýarlan gepleşigimizi geçir gutarýar. Ýene-de ýaýlymda, toýly günlerde duşýansa hoş sağ bolun. Öz sağlığınızda ünsüz olun. Sağdan durmuş yörelgesini alıp barın. Her ayın dowamyny sağlığınızda diňe peýda berjek hereketleri edin. Öz-özüňize şu sowallar berin. Siz ir säher bilen oýanýarsyňyzmy? Siz ir bilen bir bolor arasagy suwuny içýärsiňizmi? Siz irki maşyklary ýerine ýetirýärsiňizmi? Ertirlik naharlaryny edinýärsiňizmi? Önümçilik maşyklaryny ýerine ýetirýärsiňizmi?
Akşamlyk naharyňyz gowurly, ýagly, duzly tagamlar bolmazlygyny çalyşýarsyňyzmy? Günüň dowamynda 5-6 sany gök önümdir miweleri kabul edýärsiňizmi? İmit bilen kabul edilýän nahar duzunyň günüň dowamynda 3-5 gramdan artyk bolmazlygyny berjay edýärsiňizmi? Kan basyşyňyzy gözümçilikde saklaýarsyňyzmy? Kanyň düzümindäki glukozany barladyp durýarsyňyzmy? Agramyňyzy ölçedýärsiňizmi? Günüň dowamynda 30 minut fiziki işçen ýagdaýda bolmaga çemeleşýärsiňizmi? Piýada ýöreýärsiňizmi? Günüň dowamynda durmuşyňyzyň ýakymly pursatlaryny ýatlap, ýürekden ýylgyrýarsyňyzmi? Yaramaz endiklerden, temmäki önümlerinden daşda durýarsyňyzmi? Ýol hereketiniň howpsuzlygyny berjay edýärsiňizmi? Elleriňizi arasy ýagdaýda saklaýarsyňyzmi? Dürli ýagdaýlarda öz duýgularyňyzy erketmegi başarýarsyňyzmi? Günüň dowamynda milli saat gurallarynyň ajaýyp uwadlaryny dinläp, dinjalýarsyňyzmi? Her gün qadaly 8-10 sagatlyk ukyny alýarsyňyzmi? Günüň dowamynda beden üçin zerur bolan 1,5-2 litr arysy suwuny içýärsiňizmi? Siz şu aňlatmany ulanyň we özüňiziň boýuňyza laýyklykda bolmaly agramyňyzy anyklaň. Eger siziň boýuňyz 165 cm bolsa, onu çen bilen agramyňyzyň kadasy 65 kilogramdyr. Eger siziň häzirki 165 cm boýuňyzdaky agramyňyz 78 kilogram bolsa, onu siz sagdyn imitlenmek tertip düzgünne laýyklykda agramyňyzyň kadaly derejesine gelmegine girişmelisiniz. Bu sowallara jogap beriň we netije çykaryň. Bir aýdan soň bolsa, öz duýgularyňyzy dinläň. Elbetde, bu hereketler size yaranır. Onu şu tertipde dowam edin. Şu tertip düzgün ören aňsat. Ýöne biz adatda durmuşymyzda bulary unutýarys. Şu tertibi her aýda meýilleşdiriň we aýyň ahyrynda öz beden duýgularyňyzy üns bermek arkaly her aýyň başyndaky we ahyryndaky beden duýgularyňyzy ünsli bolup, saglamyňyza baha beriň. Sagdyn durmuş ýörelgesine eýeriň, uzak we sagdyn ýaşaň. Aşgabat Dünya yüzün goýýar bugün hayrana, Ak şäherim, bagyt şäherim Aşgabat, Arkadag ýetirdi ajyp eýýama, Ak şäherim, bagyt şäherim Aşgabat. Mermer amaratlar behişt masali, Pederleň arzuwy ýetdi wysala, Dünýäniň nur saçýan göwheri ýaly, Ak şäherim, bagyt şäherim Aşgabat. Ak mermerler, insanlaryň ak bagty, geljegimiz nurana ýollarymyz ýagty, garaşdyz bitarap ýurdun paýtagty, Ak şäherim, bagyt şäherim Aşgabat. Oýnunda bilbilley saýraýar diller, görküňe görk goşýar al elwan güller, gözellüň görk halkyar göwünler, Ak şäherim, bagyt şäherim Aşgabat. Nur gözel ýad berdi.
Paýtagtymyzda Aşgabat şäher häkimligini kimde ýurdumyzyň Sowda Senaty darasynyň guramagyna Ak şäherim Aşgabat adly 25-nji köpgorly halkara sergi maslahat öz işini dowam edýär. Sowda Senaty darasynyň öňündäki meýdançada döredüjülük toporlarynyň ýerine ýetirmegine aýdym sallar ýanglany. Hemmeler hormatly prezidentimiň Ak şäherim Aşgabat adly 25-nji köpgorly halkara sergi we maslahata gatnaşyjylara iýberen gutlugyny uly ünüs bilen diňlediler. Onna belenilşi ýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ak mermerli paýtagtymyň ötüşüň hemde gözelligiň şäher hökmüne adawry barka artýar. Milli binagerligiň en gowy ýörelgeleri öňdewarjy gurulşyk tejribesi bilen sazlaşykly utgaşdyrylyp gurulýan dürli maksatly desgalar we binalar ýokary durmuş şertlerini öpçün etmek bilen bir hatarda paýtagtymyň täze döwre bap kesbini emele getirýär. Köpgorly halkara serge gatnaşyjylar halkara hyzmatdaşlyk üçin özleri behwetli şöwürlük teklipler hödürleýärler. Şolaň hatarına gurulşyk, elektroenergetika, gaýtadan işleýän hemde ýeňil fenagat dizayn, şäher düzümini döwre baplaşdyrmagy degişli ugurlar bar. Şeýle çemeleşmäniň esasy ugurlarynyň biri dünýäň öňdewarjy tejribesini öwrenmek, ösen tehnologiýalar ornaşdyrmak arkaly innowasion ösüşi gazanmakdan ibaretdir. Fergençäklerini Türkmen hemde daşary ýurtlaryň kompaniýalarynyň, Türkmenistanyň ministrlikleriniň we pudoklyň dolandyrış edaralarynyň, kärhanalarynyň, daşary ýurtlaryň işewer toporlarynyň 130-dan gowragy diwarlyklaryny ýaýbanlandyrdylar. Bu ýerde Aşgabatyň keşfine emele getirýän ajaýyp binalaryň şekil nusgalaryna aýratyn orun berilipdir. Paýtagtymyzyň şu günkü döwre bap keşfi ýurdumyzyň gurulşyk senagat toplumynyň ýeten derejesiniň aýdym görkezijisidir. Gurulşyk pudogyny batly depgine dowam edýän özgörtmeleň we ýokary maýgym işçiliginiň öňi netijesini ak mermerli Aşgabatyň mysalyna görmek bolýar. Sergide gurulşyk senagat toplumyna degişli ministrlikler we pudoklyň dolandyrış edaralarynyň diwarlyklaryna ýerleşik mallan taýýarlanýan hili daşary ýurtlardan ýetirilýän haritlardan pes bolmadyk gurulşyk serişçilere durmuşa geçirilýän tasamalary möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň hereket edýän önümçilik desgalarynyň durkuny täzelemek, döwre baplaşdyrmak, eksport ugurly önümleri öndürýän, ýokary tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan täze zawod kärhanalar gurmak babatda ýygy derli işleň alınıp barylýanyny belärlikdir. Türkmenistanyň paýtagty häzirki zaman okkully ösýän şäheriň, geljegiň şäheriniň täsir nusgasyny özüne jemleýär. Onna gözellik, oňoýluluk, binagerligiň öňdewarjy gazananlary, inženerçilik, tehnik gazananlar, milli binagerligiň gadymdan gelýän däpleri utgaşykly sazlaşýar. Şoň bilen baglylykda merjen şäherimiz Aşgabatda giňerimli tassamalan durmuşa geçirilişine ýurdumyzyň we daşary döwletleriň öňdewarjy kompaniýalarynyň işçiň gatnaşýanlygyny bellemek gerek. Dürli ulgamlarda owa hojalyk we azyk pudoklarynyň başap ýaşaýyş jaýlaryny, döwre bap fenagat kärhanalaryny gurmak, gurulşyk serişçilerini ösdürmek bilen meşgulanýan ýurdumyzyň telekeçilerdir haryt öndürjüleri öz mümkinçiliklerini görkezýärler. Hormatly prezidentimiň ykdysadyýetiň döwleti dahalsyz ulgamyny gollamagy we höwüslendirmegi netijesinde Türkmenistanyň olaň sany ýyl saýyn artýar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçygy Gahrman Arkadamyň binagerlik paýhasy hormatly prezidentimiň başçylygyna giňerimli şäher gurulşyk tassamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde häzirki döwürde Aziýanyň merjen hökmüne aqrar edilen ak mermerli Aşgabat dünýäniň en ogudan we ýaşamak üçin amatly şäherleriniň birine gurly. Ak şäherimiz Aşgabat bugün bedew watly ösüşleri, innowasion tehnologiýalary we en gowy dünýä tejribesi ornaşdyrylan täze binalary bilen dostlugyň hemde mehman söýürligiň asly däplerini aýagly saklaýan şäher hökmüne halkymyzyň bagtyar durmuşynyň aýdym görkezijisi bolup durýar. Paýtagtymyz Aşgabatyň ak mermerli binalaryň en köp jemlenen şäher hökmüne Guinness rekordlar kitabyna girdilmegi, her ýylyň 25-nji maýynyň Aşgabat şäheriniň güni hökmüne bellenip geçilmegi paýtagtymyzyň halkara awraýyny hassa dawarlandyrýar. Her güni toýdur bayramlary besenýän garaşsyz baky tarap Türkmenistan Bedowat Atmyradyň mekany ýylynyň şanly seneleriniň üstüne ýetirýän diýarymyzyň ýüregi Aşgabat şäheriniň 145 ýyllyk hemde onuň bayramçylyk güni münasibetli geçirilýän paýtagtymyzyň gözelligini, binagerlik taýdan döwre baplygyny şohlanýan dawaralar, sergiler, dürli bayramçylyk çäreleri, hoş niýetliligiň, ruh berentligiň, bagtyarlygyň alamatydyr. Ýaýbanlandyrylan köp ugurly halkara sergem paýtagtymyzyň gazananlary bilen ýakynan tanışmak, täze işegurlyk başlangyçlaryny ýola goýmak üçin amatly şertleri özüne jemleýär. Giňerimli gurulşyk maksatnamalaryň amala aşyrylmagy bilen häzirki döwürde Aşgabat Sewitiň innowasion, alym bilim, medeniýet hemde senagat merkezi hökmüne eýeleýän urnuny barha pugtolandyrýar.
25 ýyldan bäri her ýyl geçirilip gelýän köpürli sergi şäher urşuk, fenagat, innovasiýalar ulgamyna ýurdumyzyň gazananlary, paýtagtymyzyň jemgyýetçilik, ykdysady, ilmi, medeni üstünlikleri bilen tanıştyrýan ýeri çäre ury, Aşgabat şäheriniň güni münasibetli gurulýan çäre gatnaşmak isleýänleň sanynyň ýyl saýyn artmagy, daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň döwletimiziň ösüşlerini uly gyzyklanma bildirýändigine aşaýatlyk edýär. Köpügörli halkara serge we maslahata 55 ýurtdan wekiller gatnaşýar. Muň özi ýurdumyzda alınıp barýan döwlet syýasatynyň netijesine maýy goýumlar üçin oňyn şertleň durdurýanynyň misalydyr. Bu serge we maslahata gatnaşyp, daşary ýurt kompaniýalary, maýy guramalar we maýydarlar geljegi uly tassamalary öwrenmek, hyzmatdaşlyk ýoly goýmak üçin giň mümkinçilikleri eýe bolýarlar. Häzirki wagtda türkmen guruluşçylary tarapyndan häzirki zaman ýaşaýyş durmuş ülgüler giňden ornaşdyrylýar. Bina edilýän desgalar zerur bolan ähli kommunikasiýalar bilen üçin edilýär. Degişli düzümler ösdirilýär. Bu hususy düzümler paýtagtymyzda we vilayatlarda durmuş önümçilik desgalyň ençemesine bina etdiler. Häzirki wagtda işgörli üstünlikli ösdirmek üçin has amatly şertler durdurulýar. Milli kanunçylyk kämilleşdirilýär. Maýy goýum işi höwüslendirilýär. Muň üçin elbetde diýarymyzyň ören baý tebii ferişdeleri, geografik taýdan amatly ýerleşmek giň mümkinçilikler açýar. Hususy guruluşçylaryň sergi diýwarlyklaryna Aşgabatda amal aşyrylan tassamalar bilen bir hatarda Arkadag şäherine gurulan we gurulýan desgalyň şekilleriniň öz beýany tapmagy, bu Döwrabap şäheriniň türkmen kärhanalarynyň ösmegi, tejribe toplamak üçin uly mümkinçilikler hödürleýän meýdança öwrülendigini görkezýär. Ýurdumyzda alınıp barýan guruluşyk işleriniň halkara ekologik talaplaryna laýyk gelýänligi aýratyn bellenmäge münasipdir. Bu ugrda paýtagtymyz Aşgabatda Sewitde deň taý bolmadyk Aşgabat şäherine we vilayatlarymyzda gurulyp ulanmaga berilýän dörli maksatly binalardyr desgalary Döwrabap sergähleri görkezmek bolar. Bu asly işler daşgur şow gormak, ekologiýany awadanlaşdyrmak işleriniň döwlet syýasatyna iler tutulýan ugrlarynyň berdigine aýdyň şaýatlyk edýär. Adamlaryň ýaşaýyş durmuşy üçin amat şertler döretmek Türkmenistanyň at gazanan arkitektorlary, gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen durmuşa geçirilýän hemde hormatly prezidentimiz tarapyndan münasip dowam etdirilýän döwlet syýasatynyň iler tutulýan ugrudur. Şunu meden durmuş maksatly desgalyň, ähli amatlykları bolan Döwrabap ýaşaýyş toplamlarynyň gurulmagyna, olarda akylly öý we innovasiýa tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagyna uly ähmiýet berilýändigi belärlikdir. Köpügörli halkara sergide şäheriň durmuş maksatly desgalaryna, ýol ulag düzümlerine sanly ulgamy esaslanýan Döwrabap tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Bir neçe kärhanalar sanly ulgamy ornaşdyrmak mümkinçilikler üçin dürli programma çözgütlerini işläp taýýarlamak boýunça hyzmatlary bilen tanışdyrýar. Döwrabap ara gatnaşyk ulgamynyň ösdirilmegi häzirki döwürde şäherleriň durnukly özüşiniň esas şertleriniň biridir. Ara gatnaşyk ministrliginiň diýbarlygyna ýurdumyzyň bütügi sanly giňişçigini döretmekde gazanan üstünlikleri özüniň beýany tapýar. Ýurdumyzda ýaş nesliniň daşary ýurtlaryny öwrenmekleri, takyk bilimleri özleşdirmekler üçin uly şertler bar. Telekeçiler okutmagyň öňdebarjy we netijeli usullaryny esaslanýan bilim merkezlerini esaslandyryp, kämil bilimli, ösün aň düşünjeli, ýaş nesliniň kemaly getirilmegine münasip goşun goşýarlar. Gözden geçirilişe gatnaşýan hususy bilim merkezleri, daşary ýurt dilleri, arifmetikany, kompýuter we programmierlemäni öwrenmek üçin hödürleýän çuňlaşdyrylan okuwlar bilen tanışdyrýarlar. Daşary ýurtlaryň öňdebarjy ýokary okuw mekdeplerine bilim almak boýunça hödürlenýän mümkinçiliklere baksana diýwarlyklar has özüne çekizdir. Köpügörli halkara sergide dokma we 50 dokulan Döwrabap haly önümleri, halk senetçiliginiň eserlerini döretmek bilen meşgul bolýan hususy telekeçiliň diýwarlyklaryna da möhüm orun berilipdir. Sergide Döwrabap ýeňilap tuloglaryň guruluşyk podogyna we jemaat hojalygyna ulanylan ýörüýtüleşdirilen tehnikalaryň giň görnüşleri bilen tanışmak bolýar. Umuman köpügörli halkara sergi öňdebarjy şäher guruluşyk konsepsiýalary, garaşdyrlyk ýyllaryna ak mermerli paýtagtymyzyň ýeten derejesi bilen ýakynan tanışmaga, döwlet idaralarynyň fenagat podogynyň innovasiýon önümçiligiň wekilleri bilen önümçilik we hyzmatlar ulgamyna özara bähwetli hyzmatdaşlyk ýoly goýmaga amatly şertler döredýär. Türkmenistanyň Injiner Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyna Aşgabat şäheriniň güni münasibetli. Aşgabat parahatçylygyň we dostlugyň şäher adly aýdym saly dawra geçirildi. Dawranyň dowamyna ýagnanan aýdym salar ýokary joşgyna eýe bolup, bir ýere ýygnananlaryň ýüreklerine galkynyş baýlady. Bir ýerde bellenşäli toýlary ulaşýan eziz ýarymyzda her bir bayramçylyk uly şowkun saatlyk bilen bellenlik geçilýär. Bugün berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne bellenýän şeýle bayramçylyklaryň biri bolan gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň gününiň toýy
tutuş diyarımızı gurşa bali. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüni tutuşdugyna ak mermeri örtülen şäher hökmüni ýenisiň täsirlikler kitabyny girdilen ak şäherimiz Aşgabatyň güni iň ajaýyp bayramçylyk hökmüni biziň kalbymyza iň mähirli duýgular bagşaýar. Her ýylyň 25-nji maýyna Aşgabat şäheriniň gününiň döwlet derejesine bayram edilip belenilmegi Aşgabatyň baky juwalygyň şäherdigini ýene bir ýola suwd edýär. Hormat prezidentimiz sevitdi we bütün dünýäde parahatçylygyň, awadançylygyň rowaslanmagyny goşun toşan şäher hökmüni Aşgabat şäheriniň şan şöhratynyň mundan beýlägen belende galmagy babatda ýerlilerle alad edýär. Dawaranyň dowamyna aýdymçylaryň ýerli ýene tren çykyşlary hormat prezidentimize garaşly beýtarap Türkmenistan döwletimizi güllä ösürmekde alyp barýan dünýä derejesindäki beýik we tutumly işlerine alkyş bolup ýaňlany. Dawara gatnaşyklaryň çykyşlaryna tejribe we usatlyk, ýaşlaryň dörejilik gözlegleri aýratyn sağlaşyk töretdi. Çykyşlaryň her biri çoň man mazmunluly, köpe uçunluly bilen tomaşaçylaryň ünsini özüne çekdi we olary beýgendirdi. Ol aýdymlarda hormat prezidentimiziň mehriban raýatlarynyň aladasy bilen durmuşa geçirýän beýik işleriniň wasp etirildi. Şeýlede watançylyk, gahrmançylyk, mertlik hem aşkyly ýerki aýdymlar ýaňlandy. Bir ýerde bellenşäli agzywir halkymyz hormat prezidentimiziň başçylygyna asyrlaryň dowamyny gursagyny götüren arzularyna ýetdi hemde ösüşli dünýäniň belentliklerine çykýar. Bu hakykat türkmeniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýetýän belent sepetlerine has aýdyn görnýär. Şeýlede bellenşäli bugün telmasyrlyk taryhyna buýsunçy nazaryny öwran aýlaýan türkmen halky berkarar döwletiniň täze ýamynyň galkynç döwrüne gowanýar. Gözal Aşgabat güneşli ülkämiziň merkezi, tutuş türkmen halkynyň buýsunç mertebesi, göz guwanjy, sevitň we dünýäniň iň ajaýyp şäherleriniň hatyryna goşulan gözal paýtagtymyzyň göz gamaşdyrjy gözelligine gowanýar. Mermer şuwlaly paýtagtymyzyň özgörüşlerine goşun toşmak, arasaçylygyny, awadançylygyny berje aýtmak bugün hemmeleriň köňül çygaryny öwrüli. Agzywir halkymyz hormat prezidentimiziň başçylygyny şöhratly taryhyň nusga, pederleriň paýhasyny baýda edin, asyrlaryň dowamyny gursagyny götüren arzularyna ýetdi hemde ösüşli dünýäniň belentliklerine çykýar. Bu hakykat türkmeniň berkarar döwletiniň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýetýän belent sepetlerine has aýdyn görnýär. Goý ak mermerli şäherimiziň bagtsynyň keşbini gözellik, bagtýarlyk we juwanlyk bak ornalsyn. Dawaral çäre gatnaşylar ajaýyp döwrümizde garaşsyz hemiçelik beýtarap Türkmenistan döwletimiziň paýtagty ak şäherimiz Aşgabatyň milli binagärlik keşbiniň hasy gözelleşme uğruny taýsy tagalarlar edýän. Milli liderimiz gahrman arkadamyza hemde döwlet başçymyz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk we alkyş törlen aýtdylar. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Türkmen Haly Sowda Merkeziniň dukanlary haly önümleriniň iň gözel görnüşlerini, mehriban iýleşlerini we ýurdumyzyň hormatly mehmanlaryna uly buýsunç bilen hödürleýär. Biziň ýene-de bir hyzmat aýratynlygymyzyň biri iýleşlenmediň Halk Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň üstü bilen kardylaşdyrma ýeňilliginden peýdalanyp, hyýalynaky halasyny satyn alyp bilmegidir. Satın alınan halylary Türkmen Poçta çaparçylyk hyzmaty arkaly salgylara eltip berýär. Aşgabat jegeri ediz diýaryň, arkadagyň ak mermerden eseri, munna geljek sary uzar hyýalyň, ajap arzulara dolýar heteri. Aşgabat, Aşgabat, janym Aşgabat, arkada serdarly şanym Aşgabat. Salam aleyk Aşgabat teleýaýlymyň mehriban muştaklary, ediz watandaşlar bayramlar gutly bolsun. Bugün gün ähli halkymyz bilen bilelikde Aşgabat teleýaýlymy hem Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 145 ýyllyk şanly toýuny dawaralara besleýär. Biziň diýarymyzyň ähli kunjaklaryna, hususan paýtagtymyzyň dürli edaredir kärhanalaryna Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 145 ýyllyk toýy şolbursany soňky jaň dawarasy uly joşgun bilen dawaralara besleýär. Bizim Aşgabat teleýaýlymyzyň döredüjilik topary bolup, ýylyň Aşgabat şäheriniň şu ajaýyp milli senenamamyzdaky toý dawarasyny biziň halipamyz Türkmenistanyň gahrmany Matmulad Halkary bayragynyň eýesi
şol bir sanna UNESCO'nun işarvarada Türkmenistan'ın milli toparının jogapkar sekretari, adetten daşary we dolu ihtiyarlı ilçi Çınar Rüstemovanyň toy gutlaklaryny gepleşigimiziň üstü bilen size ýetirýär şol bir sanna läle güllerinden owadan güller bilen biz halifamyzy bayramçylyk bilen gutlamana geldik. Hemem gepleşigimiziň başynda Dizayn şäherimiz Aşgabatymyzyň ajaýyp kunjogyna edara binasy ýerleşýän UNESCO'nun işarvarada Türkmenistanyň milli toparının sekretariatyna geldik. Bu biziň halifamyz Çınar Rüstemowanyň zähmet çekýän ojagy UNESCO'nun işarvarada Türkmenistanyň milli toparının sekretariatynyň alyp barýan işleriniň netijesinde Gahrman Arkadamyzyň hormat prezidentimiziň tagallalary bilen Aşgabat şäheri UNESCO'nun öz bolşa şäherleriniň ähli torna dizayn diýen ugru boýunça ýerilipdi. Şol bir sana geçen ýylyň dekabr aýynda Aşgabat şäherimiz UNESCO'nun öwrençi şäherleriniň ähli torna ýerdi. Bu da biziň Aşgabatymyzyň täze taryhy döwürdäki mümkinçiliklerini dünýä buşlayan halkara gatnaşyklar ulgamynyňky üstünligimiz bolup durýar. Ene bizim Gahrman Arkadamyz Arkadaşlar serdarym daxly türkmen halkymyzy Aşgabat şäheriniň güni, Aşgabat şäherine tahtlandyrylmanyň 145 ýyllyk şany toý bilen tüýsürekden mähirli gutlaýar. Bizi şeýle Merkezi Aziýanyň dur şäheri, Merjen şäherine parahatçylygyň goýnuna ýaşadýan Gahrman Arkadamyzy hormat prezidentimiz tüýsürekden alkyşlaýar. Hemem siz bilen halifany gutlamaga ýollanýar. Gepleşigimizden daşlaşmak biziň bilen galyň. Mehriban doğanlar, bayramlar gutlu bolsun. Aşgabat şäheriniň güni, Aşgabat şäherine tahtlandyrylmanyň 145 ýyllyk şany senen münasibetli biz Türkmenistanyň gahrmany Mahmudlaryň halkara bayragynyň eýesi. Şol bir sany UNESCO'nun işler boýunça Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretari, adetden daşary we dolu ihtiyarly ilçi diýen hormatly adyň eýesi bolan diplomat denanmy hormatly Çınar Rüstemowanyň gutlamana ýerlik halifa bayramlar gutlu bolsun. Elbetde Aşgabat şäherimiz bugün Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça öňnäş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň edara binasynyň ýerleşýän şäher şol bir sany UNESCO'nun işarvarada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariaty siziň öz ýolbaşçylygyňyzda toparyňyz bilen ýürüýti hödürnama işläp Aşgabat şäherimizi UNESCO'nun öz bolşa şäherleriniň ähli torna dizayn diýen ugru boýunça girizdiňiz. Şol bir sany geçen ýylyň ahyryna bolsa Aşgabat şäherimiz UNESCO'nun öwrençi şäherleriniň ähli torna ýerdi. Bu da Aşgabatymyzyň zemin ýüzündäki at awraýny belende götürdi. Halifa şu gutlagyňyzy ileşemize ýetiräýsiňiz. Köp sağ bolun Gowher, hakykatdan da biz siziň bilen her ýyl şeýle bir ajaýyp wakalaryň şaýady hemde şol wakalary wasp edici halkyň arasynda bir wagaz edici hökmünde el madama Aşgabat dile ýaýlymynda şu gepleşikler taýýarlaýar. Bedew wady bilen okkully öňe barýan döwletimiziň ine içerki hem daşarky siýasatynda orun eýleýän möhüm wakalara beslenip biziň hemmemiziň göwüllerimizi galkındyrýar, halkymyzy täze zähmet ýeňişlere ruhlandyrýar. Ne şeýle ajaýyp wakalaryň içinde siz bilýäňiz Gowher ýakynda Gahrman Arkadamyzyň Russiya Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine ýürüýte iş sapary guruldy. Onuň ýyly Gahrman Arkadamyz milli liderimiz Büyük Britaniýanyň padşahynyň ýürüýte çakylygy bilen bu ýurda iş sapary bilen gidip birnäçe möhüm ähmiýetli iki taraply türkmen ingliz gatnaşyklaryna has ýokary derejäge ýetirýän möhüm ähmiýetli ölçärlere gatnaşyp halkara giňişliginde Türkmenistan döwletimiziň adynyň, mertebesiniň, şan şöhratynyň has hem beýgelmegine badalygy berýän şeýle uly tutumly işler alyp barýar. Yine şunun ýaly ajaýyp pursatda elbetde ilkinji nowatda siziň belleşiňiz ýaly watanymyzyň ýüregi döwletimiziň ajaýyp ak şäheri paýtagty Aşgabat şäherimiziň gününi resmi gününi tüýsürekden elbetde gutlamak isleýäs. Men hem şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy çoňur hormatlanýan Gahrman Arkadamyzy, Türkmenistanyň belent mertebeli prezidenti,
arka dağlı kahraman serdarımızı, Türkmen halkını şol bir vatın özünü ilkinci novatda Aşgabat şäheriniň ähli ýaşaýjylaryny sizi ýörüýte neşi şanly sene bilen ýagny bayramçylyk dawarasy bilen Aşgabat şäheriniň resmi günü bilen tüýsürekden gutlaýan. Elbette bu şäher garaşsyzlyk ýyllarynda Kahraman arkadamyzyň hut özüniň bir ýörüýte taslamalary esasynda baýlaşdyrylyp, östürilip, häzirki wagtda Sewitde iň bir söýleýän şäherleriň bütün dünýäde hormat bilen keşdedilýän, sarpasy bilen tutulýan şäherleriň birine öwrüldi. Galy bersede Aşgabat şäherimiz hakykatdan da ine bir halkara derejesinde ençeme uly ikrar edilmelere sebäp boldy. Ýagny dünýä jemgyýetçiliginiň, dünýäniň awraýly halkara guramalarynyň bir goldaglaryna hemem hormat hatlaryna aýratynna bellenip geçilmeli Guinness'in rekordlar kitabyna ençeme gezek türlü ugurlar boýunça giren şäherimiz. Ösüşler boýunça ekologiýa daşgurşy goramak babatynda Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüýte ýaşyl siýasat taslamalarynyň maksatnamalarynyň çäklerinde ýörüýte diplomlara hemde şahadatnamalara münasip bolan şäher. Elbette Aşgabat şäheriniň halkara hyzmatdaşlygyndaky orny barada aýdan ilkinji nowatda biziň paýtagtymyzyň soňky ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilm we medeniýet meseleleri boýunça ýürüýteleşdirilen edarasy UNESCO bilen has hem içkin hem ýakyndan bir ara baglanşyk gurup bu şäheriň ähli gazananlaryny UNESCO-nyň ýanky üstarkaly dünýä ýaymak babatynda bir näçe ajaýyp bir nusgalarlyk işler hem şäher häkimligi hem mine şäher ýaşaýjylary tarapyndan alınıp barylýar. Elbette bu işlerin göz başında Kahraman arkadamyzyň bina guruluşy, şäher guruluşy tejribesi, baý tejribesi dur. Ýaňam diýdik garaşsylyk ýyllarynda Aşgabat şäheriniň hem keşbiniň, hem içerki mazmunynyň, ýaşaýjylaryň bir oňoýly şertlerde ýaşamagy, dinç almagy, babatynda şeýle hem daşgurşy goramak, şäheri guru baglyga bürömek. Şunun netijesinde de adamların hemmesine bir arası hovadan dem alıp yaşamak mümkinçiliklerini öğretmek babatında Kahraman arkadamyzyň hut özünün öňe süren ençeme Aşgabat taslamalarının uly ähmiýete eýe bolandygyny şu pursatda bellemek gerek. Aşgabat şäheri gurulýan şäher, guruluşy dowam edýän şäher. Çünki Aşgabat gün-günden giňýär. Eger biz daşar ýurtlaryň birine, iş saparlarynyň birine gitsek, 3-4 günden soň dolanyp gelsek, eýem şäherimizi tanamaýar. Çünki şäher badabat ütgeýär. Gün saýyn, sagat saýyn ütgäp duran şäher. Ýagny 21-nji asyryň iň uly hereketlere eýe bolan şäherleriň biri Aşgabat şäherdir. 21-nji asyryň iň ösüşlere eýe bolan, onda da aýratyn täsirliklere eýe bolan şäher Aşgabat şäheridir. Aşgabat şäheri şonuň içinde UNESCO tarapyndan ütgeşik bir owadan şäher hökmünde ýörüýte ikrar edildi. UNESCO agza döwletleriň goldamagyny Aşgabat şäherimiz 2023-nji ýylyň dekabrynda UNESCO-nyň dörejçilik şäherleriniň toruna dizayn ulugy boýunça kabul edildi. Munyň özü gaty bir ajaýyp waka, çünki dizayn şäher bolmak UNESCO-nyň talaplaryna laýyklykda şaşyrmly hem kynçylykly bir synaglaryň biri. Şoň üçin Sewitde diňe biziň şäherimiz dizayn ulugy boýunça UNESCO-nyň bu toruna goşulan şäher hasaplanýar. Häzirет şelli ýeketek ne Merkezi Aziýada dizayn şäheri bolup Aşgabat şäherimiz bir öňdäki hatarda barýar. Dizayn diýmek bir täzeçilik diýmek, geçmişden geleceğe täzeçilik bilen ýöremek. Täze talaba laýyk döwrewap şäherleriň binagarlyk tejribesine laýyklykda ütgedip gurmak, ütgetmek. Hatda şäher ýaşaýjylarynyň öýlerini, olaryň daşky gözelliklerini, baglary, suw çuwdurumlaryny, manaýdan da şäherde bar bolan täsirlikleriň barsyny
Badavat ütködüp onu täz bir görnüşden beýleki bir görnüşe geçirip bolýan görnüşde kahraman arkadamız şeýle oýlap tapyp, ýani mobil derejede Aşgabat şäherimiziň döwrewap ütkäp durmagyny. Onda da elm adamy ösüşlere tarap, gözelliklere tarap, saglyga tarap, owadanlyga tarap ütkämegine uly bir şeýle mümkinçilikler döretip berdi. Köp sag bolsun kahraman arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, näşgüllerde kahraman arkadamyzyň şäher guruluşyk tejribesini bir öz boluşly täsin ýollar arkaly anamly östürýän belent mertebeli hormatly prezidentimiz bu işleri has hem bir ýaşlar bilen bilelikde täzeçil pikirlerini, garaýşlaryny peýdalanyp has hem şäherlerimizi bezemek, şäherlerimizi östürmek, owadanlykda bilim, alym, medeni uğurlar boýunça sport, saglyk goraýyş, kommunikasiýa, maglumat we beýleki ulaw meselelerine bir döwrewap şäherleň hatarında bolmagyny gazanmak üçin uly işler alyp barýar. Belent mertebeli hormatly prezidentimiziň bu urda alyp barýan işleri häzirki wagtda tutuş dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan boldanylýar. Biziň ýurdumyzyň şäher guruluşyk binagarlyk pudogynyň ösmegine öçmejek ýyl galdyrýan kahraman arkadamyzyň islendik bir ýurda baranda ilkinji nowatda şo ýurduň bir arhitektura şäheriň guruluşyk ýagdaýlaryna syn edip, täsin özüne çekici binalaryň keşfini biziň ýurdumyzda dikeltmek, şonuň ýaly binalary edinmek ýurdumyzda şäherleriň köçelerini has hem bir oňoýly şertlerde gurmak babatyny şeýle bir synçy hökmün, arhitektor hökmünde şäher guruluşynyň baş bir ustady hökmünde baran ýerinde şäherleri öwrenýär. Şol şäherleriň ähli gazananlaryny badawat aňyna, kalbyna siňdirip, gaýdyp gelenden soň görýäňiz de degişli ulgamlaryň hünärmenleri, ýolbaşçylaryny çagyryp, şolary aýratyn görkezme berip, öňküden hem owadan şäherlerimiz has hem owadanlaşdyrmak babatyny düýüpli ädimleri ädilýärdi. Kahraman arkadamyzyň bu wagtda alyp barýan işlerine diňe haýran galýas, buýsanýas, begenýas, çünki kiçirek bir howluda bir öýü gurmak näýlik kyn. Öýü rejelemek, täzeden bir käýerlerini dikeltmek, aýlar, ýyllara çeken şeýle kynçylykly işleri talap edýär. Biz häzir şu pursatda Aşgabat şäheri ýaly dünýäni özüne ank eden, bir görene ýene-de bir görsem diýip arzu etdirýän şeýle ajaýyp paýtagtymyzyň şäher guruluşy barada görüň edýäs. Talip bolup okap ökem häli şimdi Aşgabat şäherine çärlere gelýärdik. Şol wagtynda biz Aşgabatda bir gyssarak bolsa da möhletde syýlap ýetişýärdik. Bar ýogy ýekeje şaýol bardy. Häzirki Magtymguly şaýol bardy. Onda da şo şaýoldan özümizi orta arasyndan ýörek geçsek, özümizi dünýäde iň bagtly insan raýat saýardy. Şonuň üçin şo döwürde Taşkent şäherine, Moskwa gidilýärdi. Şo menem talip hökmünde bir näçe Bolgariýa, Ruminiýa ýaly ýurtlara gitdim. Şonda şol ýurtlaryň paýtagtlaryny görüp, Aşgabat şäherimizi badawat gözüňe getirip, şo şäherler bilen deňeşdirip görüp, wagt biziň hem şäherimiz, biziň hem paýtagymyz şeýle derejede össe näýli bolardy diýip, şonu gözüňe getirjek bolardyk. Hatda şo derejede de biz paýtagtymyzy tüýsürekden söýýärdik. Paýtagtymyzyň mähirli, ene kalby ýaly kalby, ýumşak kalby bar. Aşgabat şäheri göwüllere ýakymly. Köp şäherlere barsam sowukluk duýýar. Emma Aşgabat şäherine gelseň, demir ýol arkaly gel ýa-da gara ýollar arkaly gel ýa-da uçurlar bilen gel tapawdy ýok. Ädimi ilkinji ädenden Aşgabat şäheri seni ene mähri bilen, atanyň giň baý gujogy bilen garşylap, şeýdibem seni ýola salýar. Ine olalım şeýledi, häzir hem şeýle. Ine şonuň ýaly mukaddesligi ýitirmän. Şeýle gadymdan gelýän şäherimize, paýtagtymyza mahsus aýratýylyklaryny berk, gorap saklap, şu güllere yetip, şu güllerde de häzir insanlaryň kalbynda şo gadymy häsiýetleri, şo gadymy däpler bilen
insanların yüreğine yol açan Aşgabat şehrimiz UNESCO tarafından ütköşük şehir hükmünde ikrar edildi. UNESCO'nun bilermeleri Aşgabat şehrini içkin öğrenenlerinde onda deydiler. Bu şehir ayratin bir yılı şehir. Ayratin mehirli şehir. Bu şehre gelende neyen çindir öz yaşayan ülkeni, şehrini yadından çıkarayan da şu şehre tutuşluğu bilen beriliyen. Bar vaxtın kalbın duruşuna şu şehre bağlanıyor. Deyip UNESCO'nun bilermeleri bana görün verende gözlerime yaş aylanıyordu. Bunun özü demek hakikatten da Aşgabat şehrimiz övülmeni, mertebesini belen tutulmağı, sarpasının hemişe belenti saklanmağı münasip şehir değildi böyle. Yine de sağlıca günden gören 145 yaşı Aşgabat şehrimiz geçen yıllara ser salsan sanalıcı bilim ocakları olan, sanalıcı sağlığı koruyuş nokotları olan, ama şonda da Sevit'te bir acayip şehir hükmünde köp Merkezi Asya devletlerinin rayetlerinin anında düyüple iz kaldıran bir şehrimiz elbette 145 yaşap kocaman bir şehir oldu. Şol bir vaxtın özünde Aşgabat gün geldikçe yaşalıyor, juanlaşıyor. Təzeçil yankı binalar peyda olup şonun kölögesinde de indi bir neçe yıllar hatta asırların devamında saklanıp gelen binalar bir hili başkaça gözüme başkaça təzeçil olup görünüyor. Bunun özü hakikaten de dizayn şehir demek. Yani hem ovadan hem geçmişten geleceğe geçip bilen, yardım edip bilen aygıtlı şu hareketleri başa edip bilen şehir hükmündeki paytahtımızın orduna has hem beğildi. Ören yerlikli veleyen halifa elbette her bir Türkmenistan'ı şöyle daşarı yurtlu Aşgabat'ta olan insanlar Aşgabat'ımızı bir parahat uçup yoran ak kepterleri mengzediyalar. Bunu geçen yıl bir taraflarımızın 30 yıllık şanı toyuna gelen daşarı mihmanlar verildi de şu kepterlerin şeyle parahat uçup oturan keşfi Aşgabat'ın keşfini emele getiriyor bizim hakidamızda deyip beyan ediyorlar. Aşgabat şehri öz yeteğine Birleşmiş Milletler Kuramasının UNESCO'nun işler varada Türkmenistan'ın Milli Toparının sekretariatının idare binasının yerleşen şehirine hazır kuvatda biz şol idare binada sizin zahmet çeken ocağınıza geldik siz bilen sohbetdaş olmağına şeyle de Aşgabat şehrini dizayn diyen uğru boyunca UNESCO'nun ödol şehirlerinin toruna girdiğinizde esası 7 sani uğru üns verilip şolar boyunca hersinden ayrıtın festivaller geçirilip her boyunca ayrıtın onlarca çağrılar geçirilip şol mümkünçülüklerini Aşgabat'ın açıp görkeziniz. Şol ursana olan içinde gastronomi festivalama şeylerde dizayn moda boyunca görkezişler ve beylekler şeylerde Aşgabat'ımızda şondan soň biz dizayn şehir dip adlandyrýar. Dünya halklarım eder şehri dip adlandyrýar. Onu öwren şehirlerin toruna girmeginiň aňyrsyna ulaqan mani we halifa şular doğrusunda söhbetimiz dowam etsek. Bugün yani söhbetiňiziň dowamında Aşgabat şehirini parahatçılığın bir nişanı olan ak kepterlere benzettiniz. Gelen mihmanlar elbette şehrimizi parahatçılığın şeyle acayip nişanına benzediyorlar. Bunun hakikat da aslında alanda çünkü sonki yıllarda da siz bilýäňiz Aşgabat parahatçılıklı diyalogun, gepleşiklerin, duşukların merkezi hükmünde çıkış edýär. Bunun ýaly parahatçılıklı bir paytaht bolmak için elbette intellektual rayatlan bolmagy gerek. Yani şehrin bilim alım podokları ösen bolmaly. Bilim ocaklarının uçurumları elbette häzirki zaman döwrebap bir hünärmenler, bilermenler bolup yetişip şehrin akbalını özgörtücü güýçlere öwrilmeli. 2020-nji ýyldan bäri biz Aşgabat şäherimizi ýanky dizayn şäherden başga da şu öwrenji şäherler toruna girizmek babatyndaky maksatnamanyň çäginde işledik ve UNESCO bilen bilelikde şäherimizi düýpli öwrendik.
Bu netijesinde şehrin bay yankı alım bilim mümkünçülükleri yüze çıkarıldı. Göreymeğe şeyle yaşap yokken kən üns vermeyen. Ama haçanda bunun inge sava alıp düğüne arılaşanda Aşgabat şäheriniň hakykatdan bir parahatçılık adası köli alacak bolup durus uğullar akıp yankı kuşlar sayrap bağlar güllep şeýle bir acayip bir yurt bir erteklerde de yok mun yani yurt şun ýaly yurt hökmünde hakyky iş yüzünde orta çıkıp dünýäniň parahatçylygyny üpçün etmäge ul goşan Aşgabat şäherimiz elbette intellektual ýagdaý. Munyň özü ilkinji nowat öwreniji şäher diýmek. Munyň özü bir zady öwrenmek manysynda däl. Öwreniji şäher diýmek bir esasy içinden 7 ýaşdan 70 ýaşa çeldi. Hatta has ondan yaş, has ondan ýokary ýaşlardaky raýatlaryň şäheriň geleceğini üýtgedip, onda da oňoýly acayip bir gelecek hökmünde üýtgedip bilmek okuýunyň artmagyna sebäp bolýan şertleri döretmekden ibaret. Ol diňe okuw bilen bolmaýan. Ol insanlaryň arasyndaky birek-birege gatnaşyklary, goňşy bilen goňşynyň, şäheriň etraplarynyň arasyndaky sazlaşykly gatnaşyk, şäheriň köçeleriniň birek-birege sepleşişi, şäher ulaglarynyň emişe bir akym bilen sazlaşykly ýöreýişi. Şäherimiz 30 ýylyň dowamında da ýanky Hindistan, Hytaý ýa beýlek uly döwletler, Ýewropa döwletleri ýaly ulaglaryň ýanky ýöremek şertleriniň kynçylyklaryny baştan geçirýän pursatları hiç haçan asla baştan geçirmeýär. 30 ýylda şunun ýaly sazlaşykly, kadaly avtomobil ýollarynyň ýanky kadaly hereket etmek üçin şertler döredilen. Ine şonuň özem öwrenýän şäher hökmünde, öwredýän şäher hökmünde paýtagtymyzyň ähmiýetini artdyrýar. UNESCO o zatlary ýağdan gyl soğuran ýaly edip şonu öwrenýär. İnçelik bilen öwrenýär. İnçelik bilen göz ýetirip, hakyky şoňa göz ýetirenden soň ol şäheriň beýleki bir ösüş ýanky mümkinçiliklerine geçýär. Öwrenji şäher hökmünde ine geçen ýyl betaraplyk dawaralarynyň 30 ýyllyk toýy şeýle bir ajaýyp pursatda bellenýän wagtynda UNESCO'dan şeýle hoş habar geldi. Aşgabat şäheri öwrenji şäher boldy diýip. Bu özü şäherimiziň bay ilm bilim mümkinçiliklerine berilen bahadır. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygynda şäherde bilim almak, ýaşlary sowatly bir näçe dillerde gürläp bilýän, bir wada bir näçe hünärleri ele alıp olara ew bolmak mümkinçilikleri bolan şeýle ajaýyp bir şertleri döretmegi elbette şäherimizi şeýle ýokary derejäge ýetirdi. Aşgabat şäheri öwrenji şäher hökmünde häzirki wagtda giň bir halkara hyzmatdaşlygyna da ýol açyp, häzirki wagtda bu gurdu şäherleriň tejribesini öwrenýär we ýakyn gelecekde has hem şäherde biziň ýaşlarymyzyň da iň ösen ýurtlaryň ýanky ýaşlarynyň dünýä garaýşynyň derejesine yeter ýaly mümkinçilikleriň boljakdygyny biz şu günler eýem göz ýetirýär. Biziň ýaşlarymyz halkara olimpiadalarynda, bäsleşiklerinde iň ýokary netijelere gazanýarlar. Galy bersede ine özümüziň ýurdumuzda geçirilýän türlü uğurlar boýunça geçilen ýarışlarda ýene-de öz ýaşlarymyzyň öňe saýlanmagy bizde öwrenýän şäher hökmünde Aşgabatyň mümkinçiliginiň indi barmak büküp sanardan has köplüginiň bir aýdyn şaýady bolup durýar. Ören yerlik welleýän halipa elbette Aşgabat şäheriniň
hormatly raýaty diýen hormatly adyň eýesi bolan gahrman arkadamy 5 ýyl mundan ýani Aşgabadymyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllyk taryh senesinde Agşekerim Aşgabad adly şu ajaýyp kitaby bize sowgat etdi. Bu ajaýyp eser Aşgabadymyň şu günüge geljegi babatdaky gahrman arkadamyň taglimaty bolup durýar. Biz şoň üçin Aşgabad jigeri eviz diýaryň arkadagyň ak mermerden eser diýip beýan edýär we bäze gahrman arkadamyň tagallasy bilen Aşgabadymyz ak mermerli dünýäniň parahatçylyk paýtagtyna öwrüldi. Şu ajaýyp eserde de biziň gahrman arkadamyz UNESCO-nyň ölgörşi şäherleriň ähli toruna dizayn diýen ugur boýunça Aşgabadymyň geri bilmegine ähli mümkinçilikleri bardygyny şol wagt beýan edipdi. 2021-nji ýylda, 2023-nji ýylda bolsa ol şol tora dizayn ugur boýunça girdilipdi. Elbetde şu ýerde gahrman arkadamyz Aziýanyň Jenewasy diýip atlandyrýar Aşgabadymyzy. Şonuň many mazmuny dogrusynda da siz bilen söhbetimiz dowam etsek. Aşgabadyň şeýle ýokary derejede bilent mertebeli hormatly prezidentimiziň gahrman arkadamyzyň ýazýan eserlerinde bir aýratyn orunda goýulmagy, elmydama şäherimiz barada täze maglumatlaryň ýüze çykarylmagy bu ýöne ýere däl, çünki gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman serdarymyz Aşgabat şäherimizi hemme zatdan eý görýär. Görýte ine şu şäheriň kadaly ösüşini hem ýokarda ine uçarlar bilen, aşakda ulag bilen aýlanyp barlap görüp raýatlaryň parahat ýaşaýyşyna gözelçilik edip şunun ýaly ajaýyp bir biziň türkmenlerimiziň ata babadan gelýän däplerine ýanky mahsus bolan ajaýyp bir işler amal aşyrýarlar. Şonuň üçin Aşgabat şäherimiz barada iň çoňur manyly mazmunly sözleri biz gahrman arkadamyzyň hem arkadaly gahrman serdarymyzyň ýazýan eserlerinde okuýarys. Elbetde Aşgabat şäheri gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen häzirki wagtda halkara giňişliginde de bir uly bir hormata sarpa eýe bolan şäher. Bu arada biz ýan gepleşiň başynda da diýdik. Ne şu wagtda bir zady aýdasym gelýär şu ýerde. Ýaňy ýakynda ýani 13-nji 14-nji maýda gahrman arkadamyz Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine ýörüýte iş saparyna bardy. Maňa da şol gahrman arkadamyzyň ýany bilen wekiliýetiň düzümine goşulmak meýesser etdi. Elbetde şol saparyň dowamında gahrman arkadamyzyň şeýle ajaýyp bir tarihi iş saparyň dowamında gahrman arkadamyz ençeme şäherlere gatnaşdy. Ne şolaryň biri de İslam hyzmatdaşlyk guramasynyň Kazan şäherinde geçiren maslahaty boldy. Bu gezekki sapary gahrman arkadamyzyň Kazan şäheriniň İslam dünýäsiniň medeni paýtagty diýip ýylan edilmegi bilen gawatlaşyp şu ýerde her ýylyň dowamynda geçirilýän Kazan Forum 2026-njy dawara bilen hem gawatlaşdy. Şolaryň çäginde İslam hyzmatdaşlyk maslahatyna ýörüýte gahrman arkadamyz çykyş etdi we şol öz çykyşynda gaty gowy teklipleri öňe sürdi. Ýani akylly şäherler diplomatiýasy boýunça Türkmenistanda alınıp barlayan işler barada ve isgaça görün berip soňundan şu İslam hyzmatdaşlyk guramasının ılım, bilim, medeniyet meseleleri boýunça ýürüteleşdirilen edarasy bolan ISESCO bilen hem yakın gelecekte Türkmenistan döwletimiziň has bir nusxalarlyk gatnaşyklara yol açacakdygyny ynam bildirdi. Ma'lum bolşýaly şu ýylyň mart aýynda ISESCO Türkmenistanyň bu guramada sinçi agza bolup kabul edilýänligi barada resmi haty biziň hökümetimize iýerdi. Şoň netijesinde de ine ýanky gahrman arkadamyz şäherleriň arasynda hyzmatdaşlygy östürmek, akylly şäher diplomatiýasy boýunça hyzmatdaşlygy östürmek bawatyna gowy teklip bilen çykyş etdi. Arkadaş şäherimiz munyň aýdyn misaly bolup durýar. İslam dünýäsiniň akıllı şäherleriniň arasında tejribe alşmak, häzirki zaman talaplarına laýıklykda ösen tehnologiýalar esasında şäherleri gurmak, tejribeleri öwrenmek.
babatında ılım, bilim, medeni buğdoklarını bu şehirlerin has hem döwrebap akıllı şehirlere mahsus derecede östürmek ýaly teklipleri, başlangyçlary Gahrman Arkadamyzyň İSESKA ýolbaşçylary tarapyndan uly goldawa eýe boldy. Şol bir wagtyň özünde İSESKA'nyň baş direktori ýöriýeten öz çykyşynda Aşgabat şäherimizi 2028-nji ýylda İslam dünýäsiniň medeni paýtagty diýip ıglan etmek barada ine teklifi orta atdy. Hem bu teklifimizi öwrenmegi, goldamagy Türkmen tarapyna ýüzlenip haýyş etdi. Elbetde gaty gowy teklif, bu teklif öwrenilmäge münasip teklif. Şoň üçin biz elbetde ine döwletimiz, döwlet ýolbaşçylarymyz, başçylarymyz bu teklifi goldap ona bize näile görkezme tawşyryklar berse biz İSESKA bilen bu uğurlu hyzmatdaşlygy östürmäge ilmidama taýýar. Aşgabat şäherimiz elbetde häzirki zaman şertlerinde bir has bir aýratyn üýtgeçlik şäher. Şonuň üçin elbetde gelecekde ýene-de ençeme halkara giňişliginde goldawlary, diplomlara, silahlara, şahadatnamalara münasip boljakdygyna biz berk inanýarys. Köp sağ olun Halipa. Elbette yan ýakynda şol Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine geçirilen şu tarih wakaň çäklerine ýörite şol ýerdäki guralan sergide Türkmen tarapynyň Guran sergisinde biziň UNESCO-nyň adamlaryň maddi hem maddi dälmeden mirasyň görnüp nusgalaryň sanawyna girilen milli mirasymyzyň näbaş nusgalaryň sergilerini özüňizem şol sergide bolluňuz. Elbette biziň milli mirasymyzyň şol UNESCO-nyň gymmatlyklarynyň sanawyna ebedileşmegi bu şol gymmatlyklaryň ählisiniň tutuş adamlaryň gymmatlygy derejesine çykarylanynyň aýdyn subutnamasy. Häzirki wagtda siz bir yüzlerce hödürnamalaryň üstüne işleýäňiz, olaryň hatarına milli mirasymyzyň ajaýyp nusgalaryny şol bir sanda Aşgabat şäherimizi dürli görnüşli şeýlede arkada şäherimizi dürli görnüşli torlara girmek bilen baglanyşykly hödürnamalaryň üstüne işleýäňiz. Şolar dogrusynda da aýdaýsaňyz. Aşgabat şäheriniň gelecekde de UNESCO bilen ara baglanyşygyny has hem çuňlaşdyrmak maksady bilen biz häzirki wagtda şäher ýaşaýjylarynyň arasynda ýurdumyzyň taryhyny, medeniýetini, ilmini, bilim pudoklaryny östürmekde has ilk asyrlarda şäher guruluşyk ýaly arheologik we beýleki gazuw işlerinde şäheri düýüpli taryhyny öwrenmek babatynda iş alyp baran alymlarymyzy, yazıcı şahiylarımızı, belli görnükli şahsiyetlerimiz, kompozitorlarımız, aydımçılar ya da bağışçılarımızı şehrin çäklerinde yaşap, şu şehir bile bağrı bağdaşan büyük şahsiyetlerin ömürlerini hem öğrenip olary UNESCO-nyň degişli yankı halkara hem sevit sanawlaryna goşmak. Olaryň hem Edil Matymly şahirimiň eneden doğulan günüň 300 ýyllyk toý dawarasyny UNESCO bilen bilelikde bellek geçişimiz ýaly UNESCO-nyň ýübiley senenamasyna goşmak babatyndaky işleri häzirden öwrenýäs, alyp barýar şol işleri. Elbette wagt talap edýär ýaly işler hem UNESCO tarapyndan ýübiley senenamasyna girizilýär. Şoňa gawatladyp, indi häzirki wagtda eýem ençeme şahsiýetleri anykladyk. Ýakyn gelecekde biz bu uğurlu işleri UNESCO bilen bilelikde alyp bararys. Başga da şäheriň binalarynyň has bir geçmiş bilen ençeme asyrlar bilen baglanyşykly, taryhly, gadymy binalaryň geçmişini öwrenmek. Şolaryň hem şäheriň gelecegine, häzirki durmuşyna edýän täsiri baradaky söhbetdeşligi açyk görkezmek. Ya da olmasa ösen medeniýetiň esasana meni amaly haşam sungatynyň ösüşi barada şäher ýaşaýjylarynyň arasynda. Başga da şäher ýaşaýjylarynyň arasynda sallançak, hüwdiýaly köp döwletlerde eýem ýitip yok bolup giden ya da biziň döwletimiz häzirem bir ýörgünli ýaşlaryň arasynda da giňden bir orna eýleýän şunyň ýaly gymmatlyklarymizy şäheriň giňişliginde
öwrenip onu UNESCO bilen paylaşmak ol gaty ähmiýetli hem jogapkärli iş. Şu işleri hem biz siziň belleşiňiz ýaly häzirki wagtda öwrenýäs. Elbetde kitapxanalarymız var. Baý kitapxanalar, Golyazmalar institutumuz ine şäheriň çäginde yerleşen. Ýokary okuw mekteplerimiz var. Halkara universitetler toruna girip ýetişen. Galyberse başga da ençemeýne şeýle täsinlikler bar şäherimiziň. Şol täsinlikleri ýüze çykaryp Aşgabat şäheriniň izi gider UNESCO-da adynyň gaýtalanyp durmagy. Aşgabat şäheriniň izi gider UNESCO-nyň iň işçen şäherleriniň biri hökmünde öňe saýlanmagyny üpçün etmek babatynda öňümizde duran şeýle jogapkärli işleri biz elbetde talaba laýyk durmuşa geçirmek babatında günü birin işlerimizi alıp bararız. Köp sağ olun Halipa. Geljekde şol alyp barjak işlerinde diňe üstünlikler hemraňyz bolsun. Paýtagtyň söýmek diýe, watanyň söýmekden başlanýan diýe gahrman arkadamyz. Şeýle-de tutuş adambadyň geljegi şäherler bilen baglanşykly diýip beýan edýär. Ina 31-nji oktýabrym Birleşen Milletler Guramasynyň senanamasynda bütün dünýä şäherleriň halkara güni bolup durýar. Hut şol günüm 2023-nji ýylda Aşgabadymyz UNESCO-nyň dizayn şäher uğru boýunça özbaş şäherleriň toruna girdilipdi. Aşgabat şäheriniň bellenilýän tarih senesinde Ak şäherim Aşgabat adly köp uğurlu sergi şeýle-de halkara maslahatyň geçirilmegi oňa da siziň hem gatnaşmaňyz ýygy giderli ýylyň ýylyna eýam atylly däbi öwrülük gelýär. Şol bir sany şol Aşgabat şäherimiziň täze mümkinçilikleri, onuň megapolis derejesine ýetirmek babatdaky mümkinçilikleri häzirki wagtda arkadaly Ahman Serdarymyz tarapyndan giň gerimde dowam etdirilýär. Gahrman arkadamyz şu İslam hyzmatdaşlyk Guramasynyň maslahatyna eden çykyşynda Türkmenistan bilen UNESCO-nyň arasynda soňky ýyllarda alınıp barylan netijeli hyzmatdaşlyga, işçen hyzmatdaşlyga bir bagyşlanyp Gahrman arkadamyz milli mirasymyzy goramak, dikeltmek, awadanlaşdyrmak, rejelemek we halkara derejelerini beýgeltmek babatynda UNESCO-nyň konwensiýalarynyň çäginde ençeme şol guramanyň Avreli halkara sanawlaryna girizilen ýadygärliklerimiz, gadymy mer, gönürgönç soýgalary barady. Ýürite durup geçdi, gurun berdi. Ondan soň türkmeniň halçylyk sunugaty, keşteçilik sunugaty, dutar ýasamak, dutarda saz çalmak, başçylyk sunugaty, halteka atlaryny östürüp ýetişdirmek we atlary bezemek däpleriniň alaway itlerimizi östürüp ýetişdirmek sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň madidel medeni miras sanawyna girizlerligini we bu uğurlu işleriň has hem öwrüsiniň barha gitdigiçe giňýänligine aýratyn ünsü çekdi. Ve oturanlaryň dikkatyna şeýle bir ajaýyp jümleleri ýetirdi. Ýani indi biz ISESCO bilen hem şeýle uğurlu hyzmatdaşlygy gazyklanýas diýdi. Türkmenistan ISESCO-nyň alyp barýan işlerine gaty uly hormat goýýar. İslam dünýäsiniň çäklerinde yerleşen döwletleriň hemmesi elbet Türkmenistan bilen gaty gowy hyzmatdaşlykda hereket edýän, gatnaşan döwletler bolup durýarlar. ISESCO-nyň özü 1979-njy ýylda İslam hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýanynda ýörüýte şu İslam dünýäsiniň medeni gymmatlyklaryny goramak üçin ýörüýte düredildi. Ýani medeniýeti, sunugaty, senedi goramak, halklaryň tejribelerini goramak buğurly, döwletleriň gazananlaryny gorap saklamak we gelejege äketmek ýaly edili UNESCO ýaly belet maksatlary öz öňünde goýan halkara guramasy bolup durýar. Şoň üçin gahrman arkadamyz ISESCO bilen buğurly hyzmatdaşlygy biz östüreriz we ISESCO-nyň hem halkara sanawlaryna hem ýurdumyzyň milli medeniýetine, milli mirasyna mahsus olan iň ajaýyp täsinliklerimizi, gymmatlyklarymyzy, hatda ýazuw ýadygärliklerimizi elbetde biz şeý guramanyň sanawlarynda görmek isleýäsik. Gahrman arkadamyz aýtdy. Munyň özü diýmek ISESCO hem UNESCO iki gurama eýem Türkmenistanyň medeni mirasyny goramak babatyndaky
mümkinçiliklerinin çäginin has giňýänliginiň bir aýdyň nişany bolup durýar. Gahryman arkadamyz ine 33 ýyl döwletimiz üçin UNESCO ýol açylanyny dünýä jar eden bolsa, hut Gahryman arkadamyzyň, arkadaly gahryman serdarymyzyň goldawy bilen soňky ýyllarda ençeme göze görner ýaly ajaýyp işler amala aşyryldy. Şolaryň hemmesi elbetde Gahryman arkadamyzyň eserleri. Şolaryň hemmesi türkmen halkynyň göwünini galkyndyryp, geleceğin ajaýyp menzillerini şol ajaýyplyklary bilen bilelikde yetmek babatynda umid arzulary dörediýän arkadaly gahryman serdarymyzyň siýasatynyň saýasynda şeýle sepgitlere yetilýär. İSESKA bilen hem gelecekde ine şu uğurlu hyzmatdaşlygy hut şonuň üçin hem bütün İslam dünýäsiniň medeni gymmatlyklaryny bir yere jemlemek, olar baradaky maglumatlary jemlemek bir yere ve olar baradaky bütewi bir maglumat dünýäsini İslam dünýäsiniň ýa-ni jemgyýetiniň aňyna siňdirmek, şolaryň arasynda ýaýratmak, wagyz etmek maksady bilen İSESKA-nyň ýörüte uzak möhletleýin strategiýasyny işläp taýarlamagy Gahryman arkadamyz teklip etdi. Görýärmi? Uzak möhletleýin strategiýa häzirçe İSESKA-nyň işinde entek bu ilkinji adım boljak. Şonuň üçin-de bu teklibini ýa-ni İSESKA-nyň ýolbaşçylary, hatda şu meclise maslahata gatnaşanlar hem goldap garşyladylar. Sebäbi İslam dünýäsi ozaldan dünýä meşhur şahirleri, dünýä meşhur söz ustatlaryny ortaya çıkaran bir dünýädir İslam dünýäsi. İslam dünýäsiniň süýüji dillerinde gürläp ýa-ni goşgular döreden ençeme edebiyat äleminiň gerçekleri, matymly şahirimiz Döwlet Mehmet Azady, Molla Nefes ve beýleki ençeme şahirlerimizin eserlerini hem ýaşlar hem ýaşullar hemmemiz jemleýiji bir eser hökmünde şonu okap öwrenmek üçin Gahryman arkadamyz öz çykyşynda bellek geçdi. Ol ýani başlangyç bilen çykyş etdi. Ol hem İSESKA-nyň ýolbaşçylygyny İslam şygyriyetiniň bütün dünýä antologiýasyny döretmek barada teklip etdi. Şol bir wagtyň özünde Gahryman arkadamyz ýene de ýaşlaryň arasynda bu ysnyşyk gatnaşyklary östürmek, ilm, bilim, magarif bilen bağlanşykly ulgamlarda da bir uly ädim ätmek bilen Kazan şäheri bilen Aşgabat şäheriniň arasyndaky gelecekde gatnaşyklar has hem ýytybarly östürmek maksady bilen täze bir teklip bilen başlangyç bilen Gahryman arkadamyz çykyş etdi. Ýani Tatarstan Respublikasynda her ýyl ýyzygider geçirilýän Tatar Gyzy adly gözellik bäsleşiginiň jemleýiji tapgyryny şu ýylyň dowamında Aşgabat şäherinde geçirmegi teklip etdi. Görýäňizmi? Biz atlaň hemmesi Türkmenistan döwletimiz bilen Tatarstan döwletiniň arasynda asyrlaryň dowamında menzillere aşyp hiç ütgemän şol bir dostlugy, dogallygy ıgrarly bolan gatnaşyklaryň ine häzirki döwürdäki öwüşgülleridir. Gahryman arkadamyzyň çoňur taryhy ähmiýetli çykyşynyň özü giden bir eser. Muny öwran okap, mundan täze maglumatlary özüň üçin çykaryp bolýar. Bizi şeýle ajaýyp bir işlemeni ruhlandyrýan şeýle teklipleriň hemmesi elbetde Gahryman arkadamyz bilen Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanowyň arasyndaky dowam edýän doganlyk, dostluk gatnaşyklarynyň nişanydyr. Ine şu saparyň beren netijeleri. Şonuň ýaly birek-birege ynanyşmak, şonuň ýaly birek-birege söýenişmek meýilleri bolmadyk döwletlerde munyň ýaly ýakyn hyzmatdaşlyk bolmaýar, munyň ýaly yürekden çykan sözler hem bolmaýar. Kazan İslam dünýäsiniň medeni paýtagty bolmak bilen türkmen tatar gatnaşyklarynyň hem gelejegine ýol açýan aýratyn bir ähmiýetli ýaňyzy sergine agzadyňyz. Ine biz şu ýerde Kazanyň halkara atçylyk toplumunda geçirilen
Ahalteki atlarının şanına bağışlanıp geçirilen at çapşığına da katnaştı. Kahraman arkadağımız özü şo yerde şol at çapşıqda. Yankı at çapşığının ilkinci tapkırında yankı bəsleşiğe katnaşıp yenici olup yörüte ene ahalteki atlarının hormatına koyulan kuboklara münasip olan çapıq suvarlarımıza, sıyrakları, kahraman arkadağımızın özü ortaya çıkıp özü qovuşurdu. Halkara ahalteki atçılık bəsleşiginde Türkmen ahalteki ve devletimizin yeňji bolmagy, bir baş bayraqlara münasip bolmaklar şol ýerde ähli halkymyz bilen birlikde dünýäni begendirdi. Sebäbi garaşsyz Baky tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany ýylimizde garaşsızlygymyzyň 35 ýyllyk toýuny dogrulan sowgat boldy. Elbette. Yeňici olup çıkış eden çapıq suvarlarımızın biri bizim şu UNESCO turizmi üçün atlarımızı taýýarlan hödürnamamızda adı geçen, tecrübesi geçen, atçılık bilen meşgullanyan Ağamradov'ların maşgalasının tecrübesi yörüçü şu hödürnamada aýratyň orna eýledi. Yine de bir gezek bizim dörejçiligi umtylýan döwletimizin, halkymyzyň büyük yeňişleri bolupdyr ýa bu zatlaryň hemmesi. Näile ajaýyp zähmet. Ata-babalarymız bize ilmi-damy buýsanyp gursagymyzda götürmäge münasip gymmatlyklary miras goýupdyr. Müňlerçesi lowurdap entegem UNESCO'da, innem ISESCO'da öz münasip oralaryna garaşýar. Ahalteka atymız, alaway itimiz elbetde indi häzirki wagtda milli miras derecesinden has giň ýaýrady. Yani bizim ahalteka atlarımız Hatay'da, beýleki döwletlerde, Arap ýurtlarynda hemme ýerde ýürüýte östürilip ýetişdirilýär. Şonda da Türkmenistandaky ýaly gözellik derejesini gazanyp bilen oklar. Türkmenistandaky ýaly häsiýetli, insangyklykly atlary östürip ýetişdirip bilen oklar. UNESCO şonuň üçin gaýtalanmajak sungat hökmünde atlarymyza baha berdi. Gaýtalanmajak senetli, gaýtalanmajak sungat hökmünde baha berdi. Biz şoňa buýsanýas. Elbette halipa buna ähli halkymyzdan tüýsürekden begenip buýsanyň sebäbi taryh döwrüň dowamynda häzirki döwürdäki ýaly ösüşleri, özgörüşleri Aşgabat baştan geçirmedi. Mundan öňkü döwürde şuň kunna bolsa Aşgabadymyz şeýle ösüşli, özgörüşli döwri, beýik taryhyň ýazylýan şäheri bolup, dizayn şäher bolup, öwrünç şäher bolup, ähli babatda bir şäherlerdäki baglar atly halkara guwanamasyna eýe bolan gençsiň rekordlar kitabyna giren şäher bolup, ilkinjige de Kahraman arkadağımyzyň ahlasy zekini tagallasy bilen yetilen ýokary derece diýip biz tüýsürekden buýsanyp aýdyp bilýäs. Elbette ýa-ni bellädiňiz şu ahalteka atçylyk sunaty atlar bedemek täpleri. Ine ahalteka atçylyk diýilende hökmän suratda nusoýatlar diýip adalan şol ahalteka türkmen bedewlerim bugun döwlet dilligimiziň nişany bolup dünýäde türkmeniň adyny ebedileşdirmekde ullukan orun eýeleýän UNESCO-nyň işler barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariatyň öz alyp barýan işlerini bedowatly ösüşlerde, bedowatly tiýlikde alyp barýar. Ören gysga wagtyň dowamynda UNESCO-nyň işler barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariaty tarapyndan biziň ýurdumyzda 3 tane UNESCO kahwe direktorlary, 6 tane UNESCO klublar hereket edýär. 6 tane assosiasiýalardan mektep. Ha, 6 tane orta mekteplerden. 12 tane ýokary okul jaýlary, UNESCO halkara universitetler sanawyna girdiler. Elbette bu sanawy ýene-de uzaldyp bolardy. Sebäbi UNESCO-nyň işler barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariatynyň alyp barýan işleri şu sanawyň misalyna da bedawatly tiýlik bilen biziň milli mirasymyzy geljege sary ebedileşdirýän ajaýyp döwre sary alyp barýanyny görmek bolýar. Halipa elbette siz bilen söhbetlerimiz ýene-de dowamly bolar. Biziň gepleşigimize gatnaşyp gymmatly wagtyňyzy sarf edip bize ýardam bereniňiz üçin size köp sag bolsun. Aýdýar toýgutly olaňyz üçin hem köp sag bolsun. Aýdýar Halipa geljekde UNESCO-nyň işler barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariatynyň üstü bilen alyp barýan işleriňiz, diňe rowaşlyklary, beslenti
bolsun, şolursanna janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Hemişe aramyzda mektep bolup gelin. Oktyabr aýyna Abada Milli Sähäçilik Bolagyna halkara çäreleriniň geçirilmegine garaşly şolaryň hataryny da UNESCO-nyň işler barada Türkmenistan Milli Töpürlügi Sekretariatynyň yerli ýetirýän işleri, oňa berilýän orun ören ýokary derejede şo işlere de häzirki wagtdan taýýarlyk görýän. Şoňa da bizde ulykan üstünlikler arzu edýär Halifa. Käriňizden kemal tapyň. Köp sağ olun. Ine şoň ýaly elim adama hoş güllerde, ajaýyp güllerde duşmak hemmemize müýesser etsin. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň asmanynyň bulutlary elim adama şeýle aýdym bolsun, asmanymyz arasda bolsun, şeýle bir mümkinçilikler bilen ýaşamak elim adama hem halkymyza müýesser etsin. Şu ajaýyp fursatda ýene de bir gezek Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyzy, belent mertebeli, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyzy, Aşgabat şäheriniň ýolbaşlaryny, ähli halkyny, tutuş Türkmen halkymyzy, gözel paýtagtymyz, Ak mermer şäherimiz Aşgabatyň 145 ýyllyk toýu bilen Aşgabat şäheriniň güni bilen münasibetli tüýsürekden gutlaýaryn. Ýurdumyzda akylly şäher konsepsiýasyny, diplomatiýasyny öňe sürüp, bu siýasaty ygtybarly östürýän, akıllı şäherleriň kataryny hasem giňeltmek babatynda uly işler durmuşa geçiren gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza çoňur hoşalyklarymyzy bildirýäs. UNESCO ýaly, SESCO ýaly halkara guramalary bilen bilelikde ýurdumyzyň medeni mirasyny, taryhy ýadygärliklerini, ähli gymmatlyklarymyzy ýanky gorap saklap, olary dikeldip, bütün dünýäde wagys edip, giňden ýaýratmak babatynda ajaýyp işler durmuşa geçirýän gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag belent başlarynyň aman bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýäris. Goý gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň Türkmenistan döwletimiziň parahat durmuşyny üpçün etmek bütün dünýäde, bütün adamzadyň parahatçylykly durmuşda ýaşamagyny üpçün etmek babatynda edýän tagallalary, şäherlerimizi, owalarymyzy, Aşgabat şäherimizi, arkadaş şäherimizi güllläp östürmek babatynda alyp barýan belent tutumly işleri elim adama rowaşlyklary hemde üstünliklere beslensin. Aşgabat şäherimiz dünýäniň iň gözel şäheri hökmünde elim adama güllläp össin. Köp sağ olun Halifa, arzularınız hasyl bolsun. Ýene de bir ýola gepleşigimize gatnaşyp beren täsirli gurulmalarynız üçin Aşgabat şäherindäki ýaşlygyňyzda geçen ýatlamalarynızy ýatlanyňyz üçin şolursanna gutlawlaryňyz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Bundan emela käriňizden kemal tapyň. Hemişe janyňyz sağ bolsun, başyňyz dik bolsun, ömrüňiz uzak bolsun Halifa. Köp sağ olun. Gutlu bolsun Aşgabatym, 145 ýyllyk toýuň, dizayn şäher göwün şadym, ýyladýar watany mähriň. Mertebäňi belentlige göterýän, şöhrat bolsun arkadaly serdara, alkyş aýdýar at gazanan arxitektorymyz seni guran arkadagy ustada. Mähriban doganlar ene şunuň bilen Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet meseleleri boýunça ýürütleşdirilen edarasy bolan UNESCO-nyň işler barada Türkmenistanyň milli töpürüniň sekretariatyna, ýani UNESCO-nyň işler barada Türkmenistanyň milli töpürüniň jogapkar sekretary, Türkmenistanyň gahrmany, Mahmudlaryň halkara bayramynyň eýesi, adatdan daşaryh we dogly otyarly ilçe şeýlede filosofiýa ilimläriniň kandidaty Halifa Çınar Rüstemowanyň Aşgabat şäheriniň etaplanylmagynyň 145 ýyllyk toý münasibetli toý gutlawlaryny şu gepleşigimiziň üstü bilen size ýetirdik. Elbetde
Türkmenistan UNESCO diýerden ýaýran ýollar atly gepleşigimiziň üstü bilen ýygderli biz hormatly Çınar Üstün banyň UNESCO bilen Türkmenistanyň hyzmatdaşlygyny alyp barýan işlerini siziň dikkatiňize ýetirýär. Elbetde UNESCO-nyň işler barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariatynyň tagallaty bilen Aşgabadymyz UNESCO-nyň dizayn şäher ogry boýunça özgür şäherleriň ählimumy torundan müdümlük ornanly şalwarsanna Aşgabat şäherimiz UNESCO-nyň öwrençi şäherleriniň ählimumy torunyň sanawyna girdi. Bu bolsa biziň Aşgabadymyzyň geljekki täze mümkinçiliklere eýe bolýanlygynyň aýdyn suwtnamasydyr. Halipamyz Çınar Üstün Aşgabat şäher bilen bagly geljekde işleyen hödürnamalar doğrusunda beýan etdi. Bu hödürnamalaryň geljekde UNESCO-nyň çäklerine orun almagy bolsa, ikrar edilmegi bolsa, Aşgabadymyzyň ýene-de täze belentliklere sary önemli gadam urýanlygynyň aýdyn suwtnamasy bolýar. Elbetde Aşgabat şäherimiziň ajaýyplygyny dünýä boşlayan parahatçylygyň şäherini öwrýän gahrman arkadamyza hormat prezidentimize çiğ sürekden alkyşaýlar. Goý gahrman arkadamyzyň hormat prezidentimizin janlar sag bolsun, mertebeli başaraman bolsun, döwletli tutumlary rawana mentelerde rawaşlyklara ýaran bolsun. Aşgabat şäheriniň güni gutly mübarek bolsun. Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 145 ýyllyk taryhy toýy gutly bolsun. Näşeýle ýaşy arzuwlar bilen mehriban doganlar biz Türkmenistan UNESCO diýerden ýaýran ýollar atly gepleşigimizi tamamlaýar. Gepleşigimizi insanlaryna duşýança hoş sag bolun. Nur şäheri Aşgabat. Garagumyň gyzgyn däneleriniň köpet dağın salkın demine bağlanyan yerine yaşayış doğulýar. Bu gapma garşylyklaryň sazlaşýan ülkesi, ýetugün şöhlesi hem jülgeleriň jomart saýasy, tehralaryň müň ýyllyk midemet asudalygy we häzirki zaman paýtagtyň janly depgini. Bu ýerde asman aýdyn, howa taryhyň müşk anwaryna doly. Beýik sivilizasiýalaryň ädim ösüşleri eni topragyň hakydasyna helidem ýaşaýar. Ilkinji diwarlaryň döremezinden öň dağın etegine asyrlaryň pähmini goýnunda saklan gadymy owalar güllä ösüpdir. Parfenu soýy ägirt imperiýanyň sallanşagy müň ýyllyklaryň çuňluklaryndan wagtyň mirasy hakynda ýatladyp nesillere baky söýgü bilen makyar. 1881-nji ýylda dünýäniň kartasynda durmuşyň özüni kybapdyş täze bir at peýda boldy. Aşgabat, söýgü şäheri. Ilkinji berkitmeler gyýtga wagtyň içinde ýaşyl bagy we sanlygy urildi. Ýatlaryň boýunna ilkinji kerpiç şaýlar we saýaly seýilgäkler kemale gelip geljekki megapolisiň düýbini tutdy. Şäher tebiği synaglary ýeňip geçip barha ösdi. Palçykdan gurulan diwarlaryň ornuny belin köşklere ýeledi. Şuňky Aşgabat ak mermeriň we altyn gümmedleriň sazlaşygydyr. Ol dünýäde iň köp ak mermerli binalaryň şäheri höküminde Guinness'in rekordlar kitabyna girdildi. We Türkmen güneşiniň saýasyna zemine parahatçylyk nuruny satýar. Aşgabadyň dünýäni haýran edýän täsinlikleri diýsem köp. Şuňky Aşgabat ata watanymyzyň ussat binagärleri, Türkmenistanyň at gadanyň arhitektorlary, alim arkadağymyzyň paýhasyndan, arkadagly gahrman serdarmynyň ihlasyndan dören gözelligiň, tämirligiň nusxasydyr. Hem milletimiziň kuwwatly ilim bilim merkezidir. Paýtagtda geljegi özgördiýän täze alma pikirler döreýär. Sanly ulgam we akylly sözgütler her bir nokada ornaşdyrylýar. Häzirki zaman ýokary okuw mekdeplerine döwrüň bagtyar nesilleriniň ukyby we zekini kämilleşýär.
Garaşsyz baky tarap Türkmenistan, Bedew watly Atmaradyň mekany ýylynyň ýene bir şanly wakasy Aşgabat atçylyk sport toplumynyň öňünde Türkmen halkynyň aşyna